129-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman oglum. Sorag-jogap bölümini ýamaşjadan şuparym ýola salmagylyga Allah Tagalaň ihsany boldy, fazly boldy, keremi boldy. Doga edeliň Allah teberek we taala etýän ybadatlarymyzy, taatlarymyzy, hoşparym çekilýän zähmetleri halys özünden çyn aýlandyrsyn. At üçin bolmasyn, magam üçin bolmasyn, mensep üçin bolmasyn, riýasat üçin bolmasyn, belki halysan lillahi taala, diňe Allah Taala razy bolsun diýip etmeklige towfyk berilsin. Çünki ne tenha şe emel, her bir haýra emeli ki, biz eger şol işi etmeklikde Allah Taalaň razyçylygyny gözlemäni gapdalyndan başga bir maksatlarda yzarlasak, adyň yzynda bolsak, magamyň yzynda bolsak, şöhretiň yzynda bolsak, halka öwdürmekligiň yzynda bolsak, halkdan berekella almaklygyň yzynda bolsak, ertir kyýamat güni Allah tebarek we taalaň tarapyndan elan boljak ki, her kim her işi her kimden çim eden bolsa, gitsin şondan ejr-u padaş we sogabyny alsyn diýip aýdyljak diýýär. O tada her kim öz güni özüne, ýewme ýefirrul mer'u min ahih, kyýamat gün bir güni ki, adam öz barahym dogandan gaçjak, we ummihi we abihi, eneden gaçjak, atadan gaçjak, we sahibetihi, öz zenana düşekdeşinden gaçjak, we benihi, öz oglan-uşagyndan gaçjak. Näme diýip gaçjak? Likulli imri'in ýewme izin, şol gün her kim bir ýagdaýda boljak ki, başga bir adam oň gaýgysynda boljak däl diýýär, Hudaý saklasyn. Onsoň şo taýdan her bir amal etmeklikde azyndan az üç zat biziň gözümiň astynda bolmaly. Biräşi, men şu edip duran işimi Allatagala görüp dur. Namaz okyp durun Hudaý Tagala görüp dur. Zikr edip durun Hudaý Tagala görüp dur. Gürrüň berip durun Hudaý Tagala görüp dur. Sadaka berip durun Hudaý Tagala görüp dur. Birine salam berýän her bir iş etmeklikde Allah Tagalany hazyr we nazyr bilip etmeklik. Ikilenjiden şu etýän işimiz haýsy bir haýyr iş bolsun. Men şu wagt indi porsiş pas okyp durun. Şul işi Allah Tagalanyň emri, şerigatyň dessury diýip etmeklik. O üçlenjidende şir iş etmeklikden diňe fakat Allah tebarek we taaladan sogap hantama bolup etmeklik. Inşallah azyndan az amallarymyzda şu üç zat üýşse inşallah şol amaly huzury kalp bilen has bir ruhanyýet bilen has bir imanly ýagdaý bilen inşallah etmeklik bize nesip bolar. Elbetde, amal edip durkaň, sen amalyň halyslapdyrsyň, niýetiň halyslapdyrsyň. Allatalan hazyr-nazyr bilip dursuň, Hudaýtalaň hökmi diýip edip dursuň. Ýene-de gapdaldan wesweseler gelýär. O wesweseleň hiç bir zyýany ýok, musulman doganlarym. Hezreti Ebu Hüreýre razyýallahu anhu soraýar, Ýa Resulallah diýýär, Araeýtur-rejule Ýa'melul amele minel haýr we ýahmeduhu en-nas diýýär. Ýa Resulallah, bir adam hakynda sen näme diýýäň ki, şol haýyr iş etýär. Namaz okyp dur, araza tutup dur, zikr edip dur, dur, tähejjüd okyp dur, şoňa meňzeş namaz jemata barýar, haýyr-yhsan etýär we muň niýeti halys Allah Tagaladan çyrim, ýöne adamlar-da şony öwýär diýipdir. Hop sen görünýär etýän işleň, ine biziňkide görünip dur. Sadaka berseň-de görünaýýar, namaz okaýsaň görünaýýar, araza tutsaň görünýär, belli bolýan ýerler bar. Ýa Resulallah tarapyň niýeti haýyr, Halys Alla Taala diýip dur, ýöne adamlar şoň etýäninde şony näme etýär öwýärler. Pygamber sallallahu näme diýdi? Tilke ajilu buşral mu'min diýdi. Bi mu'min adamyň, ýagny çyn içi daşy bir adamyň diňe Alla razy bolsun diýip duran adamyň kyýamatdan öňçä beriljek buşlugy haýsy? Şu adamlaryň öwmekligi diýdi. Pes onda biz iş edemizde, amal edemizde diňe Allah Tagala razy bolsun diýip etmeli. Amalymyzy şerigata göräligini gözläp etmeli. Allah Tagalany hazyr-nazyr bilip etmeli. Allah Tagalanyň dessury bilip etmeli. We şu suratynda gapdaldan bir wesweseler gelýär, zatlar gelýär. Olar bir ösüp barýan ýel-la, olary ilnäp bermeli. E'uzu billahi sygynýan Allaha mineşşeýtanirrejim diýip, kowlan şeýtandan diýip, ýa şoňa meňzeş başga dogalar bilen Hudaý Tagala sygynyp-da öz amallarymyzy Halys Alla Taala üçin etmeklige Hudaý size towfyk bersin ki ertir kyýamat gün inşalla Taala şile biz bir ulakam bir döwlet bolup inşalla Taala geljek inşalla Taala. Hop bu gijeki awwalky soragymyz. Bir sri jawan oglanlar bir näçe nefer zeň urup Ahun aga sen şunda tabşyrsaň bize diýdi. Sorag şuň üstüne ki il arasynda türkmen il arasynda da. Bu türkmenlimiziň we başyky musulman doganlarymyzyň görseň karbaşy bar. Görseň şoňa meňzeş kargasy bar, karhanasy bar. Şoňa meňzeş bar ahim muhtelif adamlar şoň elleriniň aşagynda işläp ýer. Morgdarylar bar şoňa meňzeş, gawdarylar bar şoňa meňzeş. Nagadar ha üýşmeleňler bar ki şo tada öz türkmen il aramyzdaky musulman türkmen doganlarymyz ýa başyky musulmanlaryň eliniň aşagynda işläp beren kargerlere şu ýaňky başlyklar, ýaňky işiň eýeleri, sahypkarlar näme etýärler diýýär, zulum etýärler diýýär. Zulum etmesi näparym, görseň bar ahym, gelmeli wagtynda gelende-de, çykmaly wagtyndan görseň aňryrak çekip wagtyny. Iýip-içmeliň wagty biraz has wagty bar, şo az wagtda-da görseň gyk-çyg edip bize diýýär, iýip-içerimiz bize zäher-mor etmekdir diýýär. Inäle kem diýýär, arada bize pul gerek bolýar diýýär, zenan oglanşak meliz bolýar, haýsy bir ýagdaý orta gelýär. Awwalda özüne gürrüň edip aýdygyl diýýär, hiç aýby ýok men bererin diýip aýtýar diýip, inäle kem ertir bererin, ikindin bererin diýip diýýär, şuparym diýýär, biz diýýär, täsir etýär, logaýaýarlar diýýär. Ýa görseň ezafakary ki ezafakary bolýar diýýär, ezafakaryň özi sagady belli, gyýmaty belli diýýär, ertir gün görseň baraň şoň gulagyndan burnundan kesipdi barahym suratyny şu hakymy dogry bermesligi we hasdan has-da diýýär ahun aga diýýär, şu aýlygymyzy ezýet berýärler diýýär. Otam şu diýýär bir iş başçylara bir tabşyrsaň diýýär, iş başçylara. Men bu taýda iki tarapa tabşyrasym gelýär. Hem iş başçylara tabşyrasym gelýär, hem şo forum zalym-da, zalym şul adamlar. Şul adamlar iki karger bilen şu forum berhord etýärler. Kargeriň hakynda öz dinimizde, şerigatymyzda şu forum bir dessur bar. Ki tarap işläpdir seň işiňi, ol aýyňlygyň ahyryndaky sary borç aý dolanda oň aýlygyny ezet bermek däl. Şerigatyň dessury şo şoň deri gurymaka şoň hakyny bermekdir. Deri gurymaka hakyny bermekdir. Indi hop özi razy bolupdyr, aýyň başynda bera diýýär, arada bera diýýär, o ki küleniň öz haky. Ýöne bar ahym bir wagtyndan geçen hakyny islände bermesizlik musulman doganlarym bu bir ulakam bir zulum ýani. Kuranda gelýär Allah tebaraka we taala ençeme ýerde innehu la yuhibbuz zalimin wallahu alimun biz zalimin Allah taala zalymlary hewre gawy bilýär. Allah taala zalymlary gawy görmeýär. Her bir kiş zalym bolup başarýar şerigata görä bolmasa. Adam gelýär zenanasyna zulum etýär. Zenana gelýär adamsyna zulum etýär. Ene gelýär oglan-uşagyna zulum etýär. Oglan-uşak gelýär enesä zulum etýär. Iş başçy, sahapkar gelýär kärgerlerine zulum etýär. Görseň kärger-de görseň sahapkaryň hakynda Dogry hakyny ödemem bar, oňada näme etýär? Zulum etýär. Haýsy bir adam şerigat ugurda hakkunnas bolup duran ýerde bar ahim şo suratynda halkyň hakyny ödemeli ýerde ödemedik adam ol halkyň hakynda zalym, we haýsy bir adam Hudaý Tagalaň öz hakynda dogry durmasa ol öz hakynda zalym. Fehuwe zalimun li nefsihi öz nebsine zalym. Otam şo taýdan Pygamber Hudaý mübarek sözi bar. Ez-zulmu zulumatun ýewmel kyýame diýipdir. Şi zulumlar Şu forum hakyna-hak etmeklikler, şu forum bir bihut gerek däl ýere ony-muny entitmekler erteki gün kyýamat güni ulakam bir garaňkylyklar diýipdir Pygamber sallallahu Otam şu zadyň özi bir şerigatymyzda, dinimizde bir bir asyl bar-da. Bir şu bir asyl bar, şu asly tutsaň, kän sen ahuna da kän nagadar ýerlerde şu aslyň özi saňa duýgyny berýär. Ha, kän muftiýe kän ehtiýajyň ýok, ahuna kän ehtiýajyň ýok. Nagadyr ha ýerde bir asyl bar, şo asly tutsaň saňa ýol kökezýär. Ol asyl näme? Özüňe mä ýuhibbu li nefsik. Ol bir aýky özüňe gawy görýärsiň, şony halka gawy görmeklik. Ol bir aýky özüňe teleke görýärsiň, şony halka-da teleke görmeklik. Şo nagadyr bir awadan bir kanun bilýäňmi? Ötgeniňçe özüňe basmaly, etme, ötmese kesekä basmaly. Şu kargerligi kesiň ýylan şany işe kesýär birden, bäşden, ondan. Siz musulman doganlymyky işiň bereketini isleýärsiňiz. Ha, şu form iş başçy bolup Hudaý Tagala sizi şulara baş edip goýupdyr. Şuň gereklisi näme? Gereklisi şu ki siz şulary öz oglan-uşagyňyz ýalak görüň. Enşada oglanşaň sen fik et barasyn şu biriň adam gözüne işläp gelip ýa karger bolup işläp gelip ýa o-da bu bahaçylyklar bilen zatlar bilen sen näporun şoň şo bilen berhurdy etmekligiň halarsyň hä elbetde dogry haýsy biri dogry işlemese dogry barasyn wagtynda gelmese zat etmese o bilen gawulyk bilen he bir gata-ana gaýymlyk bilen barasyn garşy çykmaly bolar emma ol oglanlar ýekebagan jandan malyndan wagt goýupdyr şu suratyny başardygyndan dogurdyrjak bolýa siz musulman doganlarym inşallah ta şeýtseňiz Dünýe ahyratyňyz abat bolar. Nälekem Ýani barahym şerigat ugra görä bolmaklykda, ýani kargeli eliňize şanda-da erfak ediň şulara, sadaka beriň, artykmaçrak beriň, Hudaý Tagalaň pygamberi näçe zady gasam içip aýdypdyr, şo bir gasam içip aýdan zady näme, mal bermeklikden kemelmeýär diýip ýaňy bolsa. Ýöne eden zady ýog-a. Kasam içip aýtýar Pygamber aleyhisselam. Allah bilen kasam, kim mal bermeklikden azalmaýar diýip. Onsoň şu taýdan şula hulasa izafakary işleýär ýa işlemeýär, aýlygy her bir ýagdaýda öz ýagdaýyňyza görä öz kargerligiňizi, iliňizi şanäki adamlary gollap saklamaklyk, şuňa meňzeş idemeklik musulman doganlam şu ýany beter bir gaty bir Hudaý Tagalaň söýjek zady siziň işiňize, siziň dükäniňize, siziň marahym şopar marahym öz bir işläp beren ýeriňize Hudaý Tagalaň bereketini şula inderjek zat. Arada men musulman doganyň Bir işçisi bar, ondan soradym, näçe berýäň şoňa diýdim-de, men bir million ýarym berýän. Bir million ýarym. Pulmy näme şu wagty? O tarap palança sagat gelip tükende bir million ýarym. Men falany diýdim. Seňki eliň açyk adam, sen ber şu Hudaýyň bendesi diýdim. Ber Hudaýyň bendesi gönensin sadakaňdan ber, haýyr-yhsanyndan ber. Hawa, her bir zat musulman dogan bermeklik eger elimizden gelse, mal bermeklikden hiç wagtda azalmaýar. Perişde bar diýýär, Ki şo perişdeler her gün daňdan doga etýär Alla bereniňkini artdyraweri, bermediňkini dargadawer diýip doga etýär diýýär Hudaý saklasyn. Onsoň şo taýda inşallah taala şo kargerleriňizi, zatlaryňyzy inşallah ideseňiz, zat etseňiz hem dünýäňiz abat bolar, hem kesbi karyňyz bereket tapar, hem ahyratyňyz abat bolar. Emma ýok. Bir kefe gulak asmany, namazyň bolmasa jenaby sahapkar, dehretiň bolmasa, we bu zatlaryň bolman ýene-de bu gapdaldan millete sen zulum etjek bolsaň, meň soňky aýtjak gürrüňim şi, Pygamber Hudaý diýipdir, Izâ ra'eýtallaha yu'til abde alâ ma'asî mâ yuhibbuhu. Wagty ki Hudaý Tagalaň muamalasyny bir bende bilen şu form görýän diýip Pygamberimiz aýdypdyr. Wagty ki Hudaý Tagala bir bende bilen şu form muamala etýär. Näme form muamala? Namazy ýok, dähreti ýok. Oňa muňa zulum etýär, oň hakyny iýýär, oň ýüzüni daraýar, ýene bir zat diýýär. Şu form zulum edip gezip beren adam ýene Hudaý Tagala şoň işini reje salsa, işi öwe gitse, zat etse, şol adam Hudaý Tagalanyň gözünden düşeniniň alamaty diýýär Hudaý saklasyn. Seni kargeriň, sahypkaryň, seni sahypkar, sen işiň eýesi, eger şu forum daş-töweregindäkilere baryn şu sordy ýagdaýlary orta getirip-de başyňa bela gelýän bolsa, başyňa kynçylyk gelýän bolsa, işiň dogry oňmaýan bolsa, şony baş hiç zat öňgerip berme. Şony şu bolup ýörşünden görmeli. We şeýle ýagdaý bola-bola-da, ýene-de Hudaý saklasyn bir işiň oňup barýan bolsa, onda bi Hudaý saklasyn, Hudaý Tagalanyň gözünden düşeniniň alamaty, bul adamlar eger şeýdip gitseler, Toba etmeseler Hudaý saklasyn bul adamlaň soňy iman bolmak musulman dogan gaty soňy iman bolmaklygy gaty bir kyn ýatyr. O bir tarapdanda tabşyrasym gelýär şu karger doganlarymyza. Hop siz işläp ýörsiňiz morgdarydadyr, hulasa pompbizindedir, şoňa meňzeş bar rahym şäherdarydadyr, şoňa meňzeş bagdadyr. Wagtyky siz şu porum zulum etýän bilanysbet başlyklar başyňyza töňkelýä, kesiň hakyňyzy berenak, size sögüp du, siz bilmeýän şo hany harlap du, şoňa meşwara hem iýjek wagtyň iýdirenak, ýatjak wagtyň ýatyranak, şuny awwal başdan kimden görmeli, öz amalymyzdan görmeli. Pygamber Muhammet näme diýýär, A'malukum ummalukum diýýär. Siziň amallaryňyza görä size başlyk tikilýär diýýär. Biz eger amallarymyz dogrulsa, Hudaý Tagala biziň başlyklarymyzy dograltjak. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer arada hemmesini Allah Jelle Jelaluhu ýaradan özi, saklap duran özi, ekläp duran özi. Eger biz şo Hudaý Tagala görä bolsak, Hudaý Tebarek we Tagala bize gawy padyşa, gawy wezir, gawy sahypkar şu zatlary berjek musulmanlar. Muň başda öz namazymyz, namazyňyzy dogrulaň. Eger şo taýda palança nefer bolsaňyz, aladaňyz şu bolsun, namaz jamaata gaýym durmaklyk, günäden gewräňi çekmeklik, halafdan gewräňi çekmeklik, şerigatyň ters zatdan gewräňi çekmeklik, şu zatlar eger bolsa, musulman dogan inşallah taala, Hudaý taala olaň-da ýüreklerini ýumşadar, işiňiz res bolar. Ýok, namaz bolmasa musulman dogan, karger doganym, Namaz dähretiň bolmasa, günäden el çekmäň bolmasa, hata etmeýän ýok, edeňde öwrüläp dolapda toba etmeklik. Atdy teleke film gözläp, atdy hudaýsyz arak içip, tirýek çekip ýene bir zat edip surata bolup gezmeklik, bula, Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Innel mer'e leyahrumu minel rizk, adamzadyň ogly beriljek ryzkdan mährum bolýar, näme derekli? Bizembin yusibuhu diýipdir. Şu günä derekli diýýär. Şu günäkärçilikde biziň başymyza şuňa meňzeş kar, sahapkarlary, işbaşylary tapygyly. Ha, şu günäkärçilikde biziň bereketimizi aýrygly. Şu günäkärçilikde bize Allah Taalanyň lanatyny başymyza siňdirýär. Onsoň işiň bereketi ýok, musulman dogan. Çaka gitýär, çakma gitýär, nirä gitýänligi bilde. Onsoň şo taýdan aladamyz şu bolsun, Hudaýa dogurduraýly, şerigata dogurduraýly, namaza dogurduraýly we doga edeýli. Siz eger şu zada öz işleýän ýeriňizde haý, jamaat grupda bar ahim, siz oturyp doga etseňiz, Iş başlady aýtsaň aga biz saňa doga etýäs işiňe doga etýäs diýip şoňa aýtsaň şo nagat hoş bolar nagat ýüregi ýumşar eger diýeniňizi etmedik wagtyda. Gulak as we-de bize üýşüp jemaat diýip etýändiris. Lap betdoga ederis ha. Bäş wagt namaz okyp duran adamyň haýyr dogasy inşallah hiç wagtda geçilmer. Has-da zulum etýän adamyň hakynda geçilmeýär. Bir adam mazlum bolýar, şu sap karty şo tada Hudaýy dogurdyrsaňyz gorkuzyp-da başarýarsyňyz. Üýşüp hakynda betdoga ederis diýmek şoň. Şo Pygamber aleyhisselam diýýär ki, eger hawa ol Hazreti Muaz ibn Jebel razyýallahu anhuny Ýemene garşy iberende, Pygamber aleyhisselam näme ittaki da'wetel mazlum diýýär. Bir adam iki zulm astynda galypdyr, her bir suratynda bolsun, heleý bolsun, ogul bolsun, adamsy bolsun, işbaşçy bolsun, kärgeri bolsun, her kim bolsun, şol iki mazlum bolup, ha, betdoga etse diýipdir Pygamber aleyhisselam, ol arada perde ýok, çalymjak kabul bolýar diýýär. Onsoň inşallah şu suratynda şeýle bolsak, inşallah düzelşer, ha, dogrulanşar. Ýok. Ahun aga aýtdy özünden çym aýtdy bizi halajamy ýaşajak diýseňiz öz gözel göwnüňiz ýöne dogryny görmersiň musulman dogan hiç bir gowulyk görmer musulman dogan bi gaty bir erbet ýagdaý ki hem dünýämizi hem ahyretimizi biziň näme etýär betbagt etýär musulman dogan hop baraýly musulman doganlarymyň haýsy biri gelibiljek bolsa ine ekenim toýumyzdan tagaza beripdirler. Şeýle men göreýin. Bismillah. Ha, bu tarapdan o. Hop. Göreýin. Gelebilýär. Hop. Ondan bärde han göreýli. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Salam atýarsyňmy? Ýagşymy halyň? Allah'ın ýagşymy halyň halyň? Gowy dämi oğlum? Allah taala. Alhamdulillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ýagşymy halyň? Gowy elhamdülillah gowy. Ay ýedim ýerde salam. Gowy men halyň. Ýagşy halyň. Ýedim ýerde salam aleyküm. Salam aleyküm diýeni birje bir soalym bar, şony soraýyn diýdim. Jan aýda. Ahun ya bir şu aýtjak sözüm şu şu ahun mollalar diýen bir ýetere şu doga etgeli şu dogalaryň bir kabul bolmaýşy näjire bolýar şu nämeden bolýar şony bir towzip we berip bilen gowy boljak. Hawa, doganyň kabul bolmaklygyna iňki ulakon sebäbiň biri logmaň halal bolmaly. Logmaň halal bolmasa eden dogaň hatda men eşitdim gidibä göremak Mekgede bir ýerde ýazgyllu diýä ha Mekgede bir ýerde ýazgyl diýip eşitdim men eşden zadym wallahu alem ki şu tada şol aý gyrky ýüzi ýene bir zat iýen adamda doga kabul bolmaýar diýip ýazyp goýupdyrlar diýýärler muny eşden gürrüň wallahu alem dogaň kabul bolmaklygyna iňki möhüm terin zat näme? Logmaň halal bolmaly. Logmaň arassa bolmaly. Oň gynansak-da şu wagt türkmen il arasynda şi aýy, gyrky, ýüzi, ýyly şi henefi mezhep boýunça eger oglan-uşagynyň ölen adamyň min waryslarynda oglanjyk bolsa Şol ogul, oglanjyklaň üçin ejaza bereniň peýdasy ýok, ine üç günde, bäşinde, ýedisinde şu maldan iýdirilip dursa, oň haramlygyna hiç bir şek ýok. Şon bula tereke bolup galygdy, bula halkyň haky, oglanjyklar-da bar arada, olaň ejaza bereniň peýdasy ýok, şu haram zat, muny gynansak-da bar ahym, şu suratynda şoň hokmy çykýar. Ýok. Hemmesi olakan. Hemmesi ullakan şu suratynda bar ahym bir milleti biz sylajak diýip sylanýar. Şenefi mezhep boýunça haramdan bir çagaş arasy bar. Otam gynansakda türkmen il arasynda bitin ahun mollala ýüzden 99-sy ýüzden 99-sy şol jeleselere barýarlar. Iýýärler. Kabul bolsun diýýärler. Ämin diýýärler. Otam musulman dogan, logma dogry däl arada. Logma dogry bolmadyk derekli, şol ahullaň mollalary-da dogry bolup batanak. Hüjrelerde ötüp batanak. Hüjre tagsyr bar wagty bir ganymat, tagsyr dünýeden gitse soraň yzy gury burýar. Ugry çaşa burýar. Onsoň ulakan sebäp türkmen il-arada dogalaň kabul bolmasynlygyna gynansakda bar ahym başda ahun mollalaň dogaň kabul bolmasynlygyna sebäp Şol logmalar iki iýilýär-ä, şol logmalar gynasak-da, halallygynda gürrüň bar. Millet garaça bilmän iýýär, bular bilip iýýärler, täze bara Hudaý saklasyn oňa doga edip, ämin diýip çykyp gaýtýarlar. Muşkul äsli işdada. Ýaňky Hajjajy zalymyň hakynda bir gürrüň edýär. Fezail Amal diýip bir kitabym bar, Jemaat Tebligiň doganlygyň manasy hem ulamalyň ýazan kitaby. Biziň ol ussatlarymyz boldy-da. Şonda Hajjajy zalym beter zalym. On iki müň nefer-de öldüripdir şo. Näme hudaýlykly adamlardan. Ha, nagadarlaryny. Şonda ýaňky Hajjaj zalym ýaňky bir gapdala bir patyşa tikilýär bir gapdala wali edip tikilende, şonda şoňa diýilýär diýýär, palan obada adamlar bar, dogasy kabul bolsa hiç geçim ýok. Sen şolardan gork diýdi. Şeýlemi hawa? Onsoň bir diýýär dessur berdi diýýär. Tamam obadan adamlar ýumurtga ýygnasynlar diýýär. Ýumurtga getirdiler, ýumurtga getirdiler. Ol obaň adamlar ýumurtga getirdiler diýýär. Ol hä ýumurtgalary gardylar diýýär onsoň. Olam her gaýsyna bişirip bar hem berdiler diýýär. We elan etdi Hajjaj zalym şol doga kabul bolýan millete, oba, sizden-de gaýgym ýok diýip diýýär. Näme diýip? Logmaňyza men şöbheli goşdum diýipdir. Ota musulman dogan asly gürrüň şi. Diňe bu dedeki fakat şi bir muraty. Şu wagt hamana göde biziň türkmen il aramyzda mährem bar namährem bar. Bir salamlaşmalysy bar salamlaşmaly dälsi bar. Ýüzbeý bolmalysy bar bolmaly dälsi bar. Bile oturmalysy bar oturmaly dälsi bar. Millet awama pahyrlar bilenak. Emma şuny ahun molla Kuranyň terjimesinde okaýaly. Allah Taala şuny Kuranyň terjimesinde aýdypdyr. Gynansakda ýüze 90 noktasy türkmen ilarada ella maşallah şuny raýat etmeýärler. Şuny raýat etmeýärler. Muşkul ştat musulman dogan. Aý öwünçäk diýen aýtjak bolýanym şu şu bir üýşüp bir sadaka bererdiler ahun mollalar doga ederdi bir zat ederdi. Bir ýagyn naby ýagardy. Indi bir zatlar aramyzdan gitdi. Hawa, bir 20 ýyl mundan öçek bir Ussat Kerimberdi ahun bir ek gelip bir haýyr doga edip bir ýagyndan şul doga etdi. Şoň yzyny 2 sagat soňra ýagyn ýagdy. Indi şu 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 ahunlarymyz ynanmarsyň bir bize biljekkä bir zat diýip durmaz bir gowy däl aýtjak bolýanym. Her bir sadaka beren sadakalar jaýyna düşenakmy? Ýa sen aýtmyşlaň Dogry dämi? Haram goşýarlar bir zat barmy? Şu şu zatlar barmy näme? Hudaý saklasyn biz ahulda düzelsek millet düzeljek türkmen milleti teleke milletde türkmen milleti teleke milletde ýöne gynansakda köp ahun molla içinde gawularda az däl bar alhamdulillah ýöne ýüze galýarlar bilýän ki beter eken biziň aramyzda biziň ulama türkmen ahunlarymyz ylymsyz we bilimsiz ylymlysy beter kän Ha, ylymsyz-da bar ki, ylymsyz ki, ylymlysy kän ýöne. Ýöne şol ylymly diýip batanlarymyz-da gynansak-da, ýaňky aýdyşym ýaly bar, köpüsi şu bilýänine amal etmäni, şu milletiň göwnüni görjek bolup ýa görseň, aý ýuwaş-ýuwaş aýdarsa, bir zat ederse diýip-de, suratyna gynansak-da, şeýle bir erbet ýagdaýa düşügil. Otam bi Pygamber Huda salam men öten haftamda barahym gürrüňini apparatynda-da goýdum. Allah Taala ol bir ulamalar ki ylmyna amal etmeýär, haky aýtmaýarlar, lanat etýär Hudaý Taala şolar diýipdir diýýär-de. Şo ulamalar warysy enbiýa-da, pygamberleriň janyşyny. Hop sen şu wagt özüň bir ýerik bir ýerine baş çyksaň, sen şo baş çykan adamyň seň aýdanyňy aýtjaňy aýtmaly, seň diýjegiňi diýmeli, seň ýört diýen zadyňy ýörtmeli-la. O otak baryp dogry seň tersiňe ýörtse, tersiňe aýtsa, sen şony näme edersiň ahyr? Söýersiňmi ýa söýersiňmi şoňa? Belije gürrüňde şeýle dälmi? Hop, Allah muvaffak etsin. Ussat dogada bol. Bolýa salamat bol. Öň huruç urar ussat. Bolýa bolýa bolýa. Sesiň aşna tany bilmedim ýöne. Ýakupjan bagyşla men seni çykardym. Ýaňy häki bolup geldi. Hawa ýamaşadan tutada. Ýani kim bir musulman doganymyz guraýly. Ýeke ýekeläk getirjekdim, birden elim iki tarap degipdir. Hop, ýene bir sorag orta oklaýyn men. Sorag şuň üstüne. Öwde Arazaýewa. Arazaý bolanda bi gül ýaljak oglanla balyga bolmadyk oglanlaň ymam bolmasy bar. Osam şol balyga bolmadyk oglanjyklaň ki Kurany awdan okyýa, tejwid bilen okyýa, aýa şolaň ymamaty dogrymy ýa dogry dämi gynansakda balyga bolmadyk oglanjyklaň ymamaty dogry däl musulman doganlar. Her näçe awdan okysyn, her form okysyn, hatm okaýasyňyz gelýä, şerigata görä okyma bolar, Mezhebine görä bolmagy bolar, mezhep boýunça fetwa, şol oglanjyklar ekeýin balyga bolmapdyrla, şolaň ymam bolmaklygy dogry däl. Hop, balyga bolanyny näce bilmeli? Balyga bolanyny bir-ä şol oglanyň özüniň bir aýtmasy bar-da, häki ihtilami diýilýär-de, türkmeniň bärde şeýtany bolmak diýilýär-de. Gije dişine hur gyzlary görüpdir ýa görmäpdir, Şol ýagdaý mende şeýle tapylypdyr diýip öz oglan baradaky bir iddia etse, şol oglan näme diýilýär? Balyga bolupdyr diýýär. Şaýat indi 12 ýaşynda bolsun, şaýat 13 ýaşynda bolsun, şaýat 14 ýaşynda bolsun, şaýat 15 ýaşynda bolsun. Gyz oglan nahaýatan 12 ýaş balyga boldy diýip aýdylýar. Onuň hökümine emamaty dogry deden jemaatyň. We oglanjyklarda nahaýatan 15 ýaş doldurmaly, osam balyga boldy diýip aýdylýar. Ondan bärde eger balyga bolmaklyk bolsa, şol oglanyň özi näme etmeli bilýärsiňmi? Şol, ýagny baraky özi edda etmeli. Erkek oglan bolup, o kitapda gürrüň aýtjak bolýan biraz utandyrjak-da gürrüň. Erkek oglanlar zenanany gewreli etmeklige ýagdaý tapylmaly. We zenana, gyz oglanlar-da gewreli bolmaklyga ýagdaý tapylmaly. Şu iki ýagdaý iki tarapdan tapylsa, oglan tarapdan şo ýagdaý tapyldymy, hawa, şol balyga bolupdyr. Gyz oglan tarapdan şo ýagdaý tapyldymy, onda näme şol balyga bolupdyr. Hop indi ýagdaý görünmese näme etmeli bolsam? Ýagdaý görünmese gyz oglanda aňyrsy on iki ýaş doldurmaly, on iki ýaşa girmek däl dikgat et, on iki ýaş dolduranda balyga boldy diýilýär. We şo suratynda erkek oglanda 15 ýaş doldursa, şoňa biziň ussatlarymyz fetwa berer ki, şol adam bar hem imamat edip başarýar. Welin ki, sakgal-da ýok-da bolsa, murt hem ýok bolsa, farky, aýby ýok ýani. Hop. Tabi musulman dogan bir men bärik getirjek bolýan bir gören gelip bilýän. Etekde näme sorag bolupdyr? Hawa. Bolar bolar. Ýakup sen bagyşla boly. Bolar inşallah. Ha. Bir musulman doganym silsilsil boglum bar diýýär. Silsilsil bogul diýen näme? Peşew zor gelip durýar. Otam şol adam ymam bolup başarýarmy? Ýok, ymam bolup başarmaýar-da. O-da bir adamlar bilen ma'zur bolýar. Uzurly bolýar. Şu uzurly adamlaň başgaki uzur ýok adamlara ymam bolmaklygy dogry däl. Uzur diýenleri näme o-da? Bir adam bolýar hamana aýak ýola girýär, çykýar. Bir azajyk gelýär, bäş daga ýörýär, gitýär, gelýär, imanyny gurtýar, bäş on daga şeýle, digi aýrylýar. Ol adama mäzur diýilmeýär. Mäzur diýip bir adama diýilýär ki, namazyň wagty bar hamana, o-da öýläň wagty girdi ta ikindä çenli. Ikindiň wagty girdi ta agşama çenli. Agşamyň wagty girdi ta ýatsa çenli. Şu iki namazyň arasynda şoňa şeýle bir ýagdaý tapylmaýar, Ke şol ýaňky uzur tapylmasyn, zor gelip durýar, zor çykyp dur, zor ganap dur bilýäň, şu iki namazyň wagtyň arasynda. Bir namaz okyp-da baran suratynda bir rahatjak, şonsuz namaz okymaklyk şoňa ýagdaý tapylmaýan bolsa, şol adama mäzur diýilýär. Bir adam haman peşew ezýet berýär, bäş-on dagy beýle şeýle hereket edýär, ýörýär, oturyp galýar. Oşa suratynda bar ahym men saňa diýsem bar ahym soňram sübürünýär soň diňe tamam boldy meňki diýýär-de. Ol adama mäzur diýip aýdylmaýar. Ol adam ymam bolup başarýar, emma ol adamyky ýaňky iki namazyň arasynda zor gelip duran bolsa, ol adam halka ymam bolmaklygy dogry däl. Hop, başga näme sorag bar göreýli. Bolar Ýakup jan inşallah, inşallah elden geleni ederis. Ha, inşallah erte akşam Allah Teala nesip etse jelese halgy zikrimiz bar. Ha, kümmetde inşallah ýaňky Mescid-i Seýidide. Uly konfelek bar, Esli feleke. Esli felekeden şeýle ýokary gitýän Kelala garşy awwalky çara dest çepde, ýaňky butike agaý Tomaç bardyr. Şoň gapdaljany mesjid bardyr. Inşallah her kim geljek bolsa, ýani erkek adamlardan üçin mekan Şo taýda metjitde ýatyn namaz şo taýda okaýarys inşallah soňram inşallah halka zikirde oturarys. Soňram inşallah taala siret Resulullah aleyhisselamyň şo suratynda inşallah taala gürrüň bereris inşallah. Her kim geljek musulmanda olam ejazy hiç müşkil ýok. Hop, tada gadym Molla Nebit geljek bolýan bolmaly. Bir görelim Molla Nebit gelip bilýän. Ha. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum ve rahmetullah. Ve aleykum selam. Molla Nebit gawmyň? Elhamdülillah. Janyň sag. Elhamdülillah. Ýagşymy halyň? Hawa Molla Nebit. Live gelesiň geldimi? Dürbiniň bu ýerde durana. Sesim gel. Bagyşla bagyşla. Elen gowmy ses ussat? Gulak as Molla Nebit. Men seni bir ýaş oglan bir ýaş oglan geldi. Belli bolşundan ant içipdir. Ant içipdir ki. Mufti Ýolma seni laýwa getirsin. Oňam şo menden haýyş etdi, Ahun aga men gatamdan çykarsaň diýdi. Näform diýdim, men şeýle şeýle sen diýdi, suratynda şony laýwa getirmeseň men gasam içdim, Kurana gasam içdim. Men şo suratynda gasamyň üstünde durma bolýan. Maňa gyn bolýa. Sen men şony laýwa getirip men gasamdan ýazdyrsaň diýdi. Indi Gulas Molla Nebis, şu wagt men seni laýwa getirdim. O bende-de gasamdan-da çykdy. Senem eger, şo sen muddei adam fezaýy mejazyda, eger oturyşmaklyga, aýdyşmaklyga, diýilmeklige hewesiň bolsa, bidune gyk-çyga fezaýy mejazy, meň näçe şuma telefonyma bar, ikite postaň etegine ýazgyly, jaň edersiň, Ahmet han Gurahmur tagsyr ýalak, ýöne oňkara kül Türkmenistana çagyrmarsyň, diňe özüň kitapjyklaň bilen alyp gelersiň. Ýok, kümmide barmak bolsa, bizde bararys. Boljakmy inşallah? Inşallah Hikmet. Men onu özüňiz bilen hemen bolagaýyn. Bolar bolar inşallah bolýar. Ýene bir sorag edildi inşallah. O sorag şu ýerde bir jeset tapylýar. Bir jeset tapylýar. Allah Taala gorysyn. Görseň Rahim, ýani Rahim ýarty ýok. Bir bölegi tapylypdyr. It-guş ýolda Rahim ölüp galanyny iýipdir. Ýa haýsy bir ýagdaýda, hulasa şoň jesedi bir kamyl suratynda gelmäpdir. Şo kamyl suratynda gelmedik jesede kitap näme diýýär? Hamana diňe iki aýagy gelipdir. Ýa Rahim fakat Baragyň ştajygy gelipdir. Galanlaryň näme bolandygy belli däl. Dykgat ediň o-da, eger bir adamyň jesedi tapylsa, jesediniň köpüsi bar bolsa, ýa ýarysy bar bolsa, kellesi-de bar bolsa, şoňa gosul berip-de, şo suratynda ony mana kefen geýdirip-de, şoňa jynaza namazy okymaklyk şerigatyň dessury. Emma ýok, fakat diňe iki aýak bar, iki gol bar, ýarty ýok. Bir bölek-piçek bir zatlar gelen bolsa, şerigat boýunça şol adama, ýagny barakyň jynaza namazy okamaklyk borç däl, höküm däl bize. Elbetde ýene ussatlaryň aýdan gürrüň şu, ki şol hanybadaý meýitiň bir tesellisinden çürim, bir musulmanyň hormatyndan çürim, şeýle bir ýagdaýda-da şoňa-da gosul berip-de, kefen geýdirip-de jynaza namazy okamaklyk gowy diýip aýdypdyrlar. Ýene bir sorag şuň üstüne boldy, dykgat ediň. Inäli kem öwde Araz aýy bar. Araz aýda aýal doganlaň aýbaşy bolýar. Aýbaş görnende aýal doganlardan namaz sagyt bolýar. Diýen namaz okyp başarmaýar. Wagtyka namaz sagyt bolýar, arada-da tutmaly däl bolýar. Ýa bolsa bir zenanaň oglany bolupdyr, ýaňky nifasy bar da, 40 40 güni. Şoň bir çeti näme etýär, gelýär Araz aýa girýär. Näçe gün, bäş gün, on gün, on bäş gün, hop, iki ýagdaýda-da nifas bolsun we ýa haýz bolsun, şo suratynda ikisinde näme? Namaz ýok. Arada-da şo zada tutmaklyk ejazı ýok. Elbetde, haýsy bir aýal ony ki bärki aýlarda-da şo suratynda nifas derekli, şoňa meňzeş bar ahym, bärki aýlarda-da bar, namazy kaza, namazyny aýyp berýär, şeýdämi? Namazynyň kazasy ýok. Düşünip bileňmi aýtýan Ony Araz aýdan başa aýal doganlaň aýbaşy gelýär. Aýal aýal doganlaň Araz aýdan başa oglan bolmasy bar. Şol nifas serekli, aýanky aýbaş serekli namaz okymýar, namazyň kazasy ýok. Araz aýda-da şeýle. Arazanyň aýanky namazyň kazasy ýok. Elbetde hetmin, hetmin, hetmin şolaň boýnuna borç, Farz, çeşe aradan näme etmeli? Kazasyny hetmin almaly. Almaklygy näme almaly? Her güne bir gün almaly. Gije ýataňda telälik iýip ýat, ýa turda iý, ýa hulasa öz ýagdaýyňa seret ýatyň, gije niýet edeňde kaza diýenlerini gijeden niýet etmeli. Niýet edip ýatýarsyň, şo dogrusy näme etýärsiň? Kazasyny hetmin almaly musulman doganlarym, ýogsam bi bir ullakan günäkärçilik ýagny. Mebada Ke al namaza afu boldy hawa namaz afu kazasy ýok azadan-da kazasy ýokmyka diýip şoň hakynda ýalňyşmaly däl musulmanlar azadan hatmin kazasyny näçe bolmasa almaklyk gerek elbetde o-da şerigat boýunça bir giňişlik bar inälekem hamana tomsuň indi ýuwaş ýuwaş indi şol gün uzalyp barşy da indi gün uzalyp barşy osam aýallygymyň hamana boýunda on gün sekiz gün hamana ýa hamana nifas barmyşdyk on bäş gün Ýaňky arada boýnuna galypdyr. Näme etýär? Gijä goýmaklygy. Oglan şony tabşyraýyn, men on bäş gün aradam bar, ölüm bar, ýitim bar. Men eger ölsem näme? Men kefaratymy berewerin diýýär. Bu bir gürrüň. Ýok. Gijä goýýar gyşyň günlerinde. Gysga günlerde goýup-da, şo suratynda kazasyny almaklyga-da aýal doganlara, erkek adamlara-da fark etmeýär, ejaza bar musulman doganym şo suratynda. Ýene-de bir ýagdaý. Bäzem fezaýy mejazyda birsi dualary ýazýarlar-da. Ýagny palan zat okysaň palan zat bolýar, palan zat palan syrap okysaň dugaň kabul bolýar, palan zat palan zat okysaň dugaň kabul bolýar. Şuňa meňzeş zatlar musulman doganlarym Kurany şerigat taýdan okylmaly zatlary okymaklykda hiç bir aýyp ýok. Hudaý Tagalaň Hudaý Tagala çokmak şo. Hudaý Tagala ýüzlenmeklik şol Hudaý bilen pygamberiň öwreden dogalaryny etmeklik. Ýöne we-de şol aýdan zady hetmin bolmalymy? Bolmasa näme bolýar? Bolmasa şonda hiç bir aýyp ýok ýagny. Näme we-de bir adamyň dogasynyň kabul bolmaklygyň üç däne manasy bar. Saňa diýlipdir amana bir aýat ýazyp beripdirler Kurandan. Hadysdan, Şuny okysaň palan bolýar diýipdirler. Şuny okysaň palan bolýar diýipdirler. Ol-a hak kepilli. Oňa şek ýok indi. Eger Allatagalaň öz tarapyndan malahym, Ahadysy Kudsydan ýa Kurandan bir mugjyza berlen bolsa, pygamberimiz aýdan bolsa, oňa hiç bir şek ýok. Bärdäki ulamalar-da tejwiz eden bolsa, o-da bir hak ýol, onda-da gürrüň ýok. Elbetde, şo biziň dogamyzyň kabul bolmaklygynyň alamaty üç zat bolup başarýar. Bir, şo dogry aýdanymyz berilýär. Palan zada güne müň tarap okysaň, palanap bol diýipdir-de, dogry şu aýdanyň berilýär. Ikilenjiden, ýok, şu isläp duran zadyň seň maslahatyň däl. Seň geregiň bolsa bolup bilip dursuň, saňa peýda ýok, şunda zerer bar. Munda näme etýärler? Munda şuny Hudaý Tebaraka Taala ony bermäni, oň ýerine başga bir zady ki, maňa saňa haýyr, şo şony berýär diýýär. Üçlenjiden, Aslem bermek haýyr däl diýýär-de. Näme diýýär Hudaý Teala kyýamat güni goýýar diýýär. Otam ertir kyýamat güni bir adam ýeke Allah Jelle Jelaluhu imanly sataşypda şo suratynda oň eden dogalary barda bu dünýede kabul bolmapdyr. Şoň getirip kökezlen iner eken o dogaň, iner eken bu dogaň. Inçeme sogap seň şol kabul bolmadyk dogalaňa diýipde imanly zenany erkek adama şol doga kabul bolmapdyr. Şoň sogaby kökezilende Şonda imanly adam arzuw etjek diýýär, Wah, şu dünýede bir dogam-da kabul bolmadyk bolsa-da, o ýylança näme-de bolsa geçip gitdi, bir dogam-da kabul bolmany, şuň bar-ýoguny şu dünýä goýlan bolsa, ýagny kyýamata goýlan bolsa aýt diýýär, şol adam diýýär, arzuw etjek diýýär musulman dogan. Onuň şo taýdan aýtjak bolýanym, bir wagtda şol duahaýy Kurany, tejwizihaýy mana sünnet tertipde palan zat palan okydyň diýip aýdylanda, Bir wagtda aýdamyz bolmasa, şoňa hiç wagtda naumyt bolmaly däl. Awala ýagyn etmeli boljaklygyna. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Udullaha we entum muqinuna bil ijabe. Doga ediň, şeýle bir doga ediň, Allah hetmi men dogamy kabul eder diýip ediň diýýär. Şo suratynda. Bendäň dogasy kabul bolýar diýip Pygamber aleyhisselam. Bendäň dogasy kabul bolýar, madamiki aý meňä dogam kabul bolanak diýýänçe şeý diýmeli däl musulman dogan. Hudaý Taala hetmi myradymyza dünýede, ahyretde ýetirer, hor etmer Allah jelle jelaluhu. Otam şo dogry. Ol bir zatda bar adam, bir fazyletler bar, fazyletler. Palan zat okadyň, palan zat bolýar. Şolar aslynda mu'miniň hakynda. Çyn hudaýlykly adamlaryň hakynda. Ol adamy kim aýal doganyň hakyny bara mirasda iýipdir. Hemsaýaň ýerine giripdir. Bilmem hemsaýasyna ezet berip gelipdir. Enesiniň göwnüne degip gelipdir. Atasynyň göwnüne degip gelipdir. Ol adamlaň olaňda hakyny o jüre görüň ýok musulman doganlar. Ol adam bilen köşe borum günah kebire edip gelip ýerle, palan zat okuýaňda-da barahyň palan bolýamyka diýip, ol adamda barahyň imanly ise razy bolsun ýagny. Ol adamlaň bet diýen işinden barahyň Hudaýtagala hiç wagtda razy bolmaýar. Sen şo günah kebireleri terk etme bolar. Hudaýtagala narzadyny terk etme bolar. Ozan şo fazylaty musulman dogan maňa saňa nesip etjek. Hakkun nas boýnuňda bola-bola, ene-ataň göwnüne dege-dege, haky-nahaky gaçdyryp-da aýal doganyň malyny iýe-iýe bu okaýan namazyň Hiç wagtda kabul bolup bilmez. Tutýan arazaň-da hiç wagtda kabul bolup bilmez musulman doganlarym. Özüňi aldap bolmaz. Dogry Hudaý tarap dogurdyrma bolar. Şeýdip-de barahym umyt etmeli bolar inşallah. Hop, ýazgylara baraýly. Jazakumullah we aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Şu türkmen il arasynda hatme tehlil barda, hamana 70 müň tarap la ilahe illallah diýseň bir hatym bolýar. Şoňa meňzeş men dogrusy bilemak şuny. Awwala soradylar, menä gören ýerim ýok ki, şeýle bir zada aýa delil barmy ki, şeýle bir zadyň bolmaklygyna, ýagny 70 müň tarap bir adam la ilahe illallah diýsin, oň sogaby barlygyna gürrüň ýok. Bir bolsun, ýüz bolsun, näçe aýt sen. Diliň bilen aýtma, ýürekden aýt sen. Sogaby bar onda gürrüň ýok. Emma gürrüň şuň üstüne şol 60 müňdür, 70 müňdür lä ilähä illallany aýdaňda, aýa şoň hatym sogaby Kuran bolýamy ýa bolanakmy musulman dogan, men gören ýerim ýok, bilemak muň dogrulygyny ýa dogry däldigini. Bu taýda-da musulman doganlarymyzyň biri bir zat sorapdyr-da. Inälik hem ýekşenbe güni. Pygamber aleýhissalamyň şu mübarek sakgal lazy. Pygamber bolsa mübarek sakgalyndan bir näçe sanak sakgal alyp geljekler şekilli. Onsoň şo suratynda kümmetde muňa hulasa şu wagtda Farahan beripdirler da bilýäňmi? Farahan beripdirler palaň geljek diýip. Aý şeýle bir zat şerigatda dogrumy? Musulman doganlyk ediň öde. Men diýanatda iddiaý ilmiýetim ýok. Men ylymly adam, men bilimli adam, men oja iddiam ýok. Men iddiaý ilmim ýok, iddiaý naglym bar. Men Şenefi mezhepdäki mu'tebir ulamalaň mufta bihi kowullary bar. Men başlasam şony aýtjak. Haýsy bir zatda soralanda bilmesem, ha Darül Ifta deň urýan, başdaki tahassusy okan dost oglanlar bar şolara deň urýan, şolardan soraýan. Şu meseläň hakynda Eşrefil Jawapda Eşrefeli Tanewi rahmetullahi şony sorapdyrlar. Eşrefeli Tanewi rahmetullahi Ullakan şahsyýet, müň jiltden-de eýläk kitap ýazan adam, şu forum ummata bir hyzmat eden adam, oňa Hakimul ummat at dakypdyrlar, müň jilt diýemde bar-a, inälekem şu forum Ahmet han Kuran forum salgyn kitaby şeýle bir kitap dä, ýa görseň bar-a inälekem bi Amanlahunyň kitaby bir kitap dä oň ýazan zady. Fakat Mesnewi Mänewiň öz hakynda ýazan kitabyny Zahidanda gördüm, eliň şeýdeňde bar ahy, 42 jilt, 43 jilt ýazypdyr fakat bir kitabyň şerhinde oň ýazan zatlary. Onsoň şopur bir alymy Rabbany şu meseläni şondan soralanda, şu meseläni küllen red edipdir. Ki pygambaryň saçyny görjek diýip-de üýşmeklik, zat etmeklik, pygambaryň şu dogry däl diýipdirler. Hop, pygambaryň mubarek sakgally bolmaklygy mümkin, mümkin. Saçy-da mümkin. Şol delaýyller bilen şerigat boýunça sabyt, inçeme wagtlar Pygamber aleyhisselam öz saçyny syryp-da, sahabalaryň arasynda paýlanypdyr. Teberrüken saklanylýar. Munda bir irat ýok. Bu has Pygamberiň öz hasaty musulman doganlarym. Ýöne, şu Pygamber aleyhisselam saçyny görjek diýip, hamana, ferezen, meň ýanymda bir näçe sany Pygamber mübarek saçy bolsa, sakgaly bolsa, dos-oglanlar ýoldan geçip barýarkan gelip-de, bize-de kökedi adam diýdim. Hop, bu bir çagyrmak däl-de, özleri geldi. Emma ýok, şuny görjek diýip milleti çagyrmaklyk, zat etmeklik musulman dogan, şi Pygamber öz aýdan kepi bar, La tej'alu kabri aýdan, meň gabryma üýşmäň diýipdir. Sadece, sadece terjime edeýin da. Pygamber wagty öz gabrynyň ýanynda üýşüpdir, durupdyr, şo turup hereket etmekligi men eden bolsa diýip, meň aýtýan kepim däl. Tany bir aýdan kepi. Wagty Pygamber şondan nähi edipdir? Şu mübarek gabry ki şu dada bar, baryp şu dada Pygamber şefaat diläp bolýar. Maňa ýa doga et diýip bolýar. Şu takbarda üýşüp durmakda Pygamber aleyhisselam şo dogrusynda şony nehy eden bolsa diýýär, gelip bu gün pygambaryň diýýär saçyny ýa sakgalyny häki görmekde näme fazylet bar diýýär musulman. Pygamber aleyhisselam öz wujudy şerifi gabryň aşagynda ýatyr. Ha, wujudy şerifi her bir zatdan gögde Allah jelle jelaluhudan soraň. Şu bir bir baerziş makam şu zady, şu zady ýüzde cennet şu zady, şu mübarek insan kimi pygamberimiz şony baryp şu zada üýşmeklik dogry däl bolmaýan bolsa, Pes onda bu günki onuň saçyny ýa sakgalyny görjek diýip, Farahan berip dessuryna üýşürmeklik musulman dogan, bu zatlar asyl dogry däl. Ondan soramda, bu sadaja gürrüň da wele, şul adamlar iki şu zatlar Farahan berýärler, heleýleri çagyrýarlar. Mährem kim, namährem kim? Hiç eger, eger raýat edilmeýär. Dökülişip durlar. Türkmendeki bu zatlar köpüsi aýdylmapdyr. Dogruja şerigatyň tersi. 53-lenji aýat. Sure Ahzab barda oky. We iza sa'altumuhunna mata'an eý pygamberiň ýaranlary, pygamberiň zenanlaryndan bir zat soramaly bolsaňyz, fes'aluhunna min wara'i hijab perdäň yzyndan soraň diýen. Pygamberiň heleýleri men kasam içýän 100% jenneti şolar. Sahabalar 100% jenneti musulman doganlar. Men şoňa kasam içýän. Iki tarapda jenneti. Iki tarap jenneti bolup duran adamlara Allah Taala ortada perde bolmaly diýipdir. Bu türkmen sährada bu forum o tarapda mährem namähremlik ýok bu gaçdyryp durmaklyk musulman dogan bu Allatagalaň lanatyny başyna getirjek zat fakat şu mährem namähremi raýat etmesiniň özi dogrusy haram bolupdyr musulman dogan ona tarapdan haram pul üýşürmeklik bilýäň pul ýygnaýarlar mahsus haltalady o tada asly maksat umumy suratynda ella maşallah Şeýle bir zady yzarlanýar. Onuň üçin musulman doganlarym, beýle bir zada barmaklyk dogry däl, beýle bir zady harç etmek dogry däl, şeýle bir üýşmeleňe baryp durmaklyk, eýnen şony täýidi emeli etmeklik we şolaň günäkärçilikleri bilen bile näme etmek bilen bile goşulmaklyk we şony günäsinde şerik bolmaklyk. Bu zatlar asyl dogry däl musulman doganlar. Bir sorag ki, şonuň açyklanmaklygyny islediler. Oglanjyk dünýä gelýär. Dykgat ediň o-da, oglanjyk dünýä gelýär. Ýagny enäň gewresinden oglan galýar. Şu soňra enäň gewresinden oglan çykanda üç ýagdaýda dünýä gelýär şu. Bir bir bölek et gelýär ýöne. Iki aý soňra, üç aý soňra bir bölek et gelýär. Hiç zat ýok. Kelle ýok, el ýok, ýöne bölek et gelýär. Bir bolýar, kamyl hylgaty bar. Bäş aýda, dört aýdan soňram indi hany dört aý tekmillenýär-de. Bäş aý, alty aý, ýedi aýda dünýä gelýär, ýöne ölüp dünýä gelýär. Dünýä gelipdir. Hemme zatda bar, ýa köpüsi bar, ýöne näme? Haýat ýok, ýagny ses ýok. Ölüp dünýä gelipdir. Bir de bar ýok, dünýä gelýär oglanjyk, hemme zatda salym, salym hem bolmasa, mana bir gapdaly, mana bir nagsrak-da bolan bilen dünýä gelende ses etýär. Onsoň şu üç ýagdaýda näme etmeli? Dykgat ediň özä, eger bir bölek et gelse, hiç zat ýok, bir bölek et gelipdir, kortaž edipdirler, ýa şoňa meňzeş hem özi oglanjyk düşüpdir, şo suratynda oňa näme etmeli? Şo bir bölek eti alakanamja, bir parça dolakanam ätip birden çukur gazmaly, etegräk ki möý-möjek alyp bilmesin, ol lahat etmek zat etmek gerek. Şo suratynda gazakanda, gömäkanda çykyp gaýtmaly. Ne oňa gusul bar, Ne oňa bara hem namaz okylýar, ne oňa kefen edilýär. Hiç zat ýok. Näme hakynda? Bir bölek et gaýdypdyr. Ne kelle bar, ne el bar, hiç äza belli däl. Ikinji murat, dört aýa giripdirin oglan, dört aý. Dört aýdan aňyrda şol kelle zatlar dört aýyň özi üçin tekmillenýär, jan dört aýda girýär. Indi oglanjyk dünýä gelipdir, ýöne ölüp dünýä gelipdir, Hudaý saklasyn. Ölüp dünýä gelen oglanjyga-da namaz okylmaýar. Jynaza-da okylmaýar. At hem dakylmaýar. Näme edilýär? Sazlaşyk suratynda bar ahym şony Şäkir ahym näme etmeli? Ätipde bar ahym bir çukur gan akynam gömüp gaýtmaly musulman dogany. Bir bölek etiň hökmünde bolýar. Emma ýok, bir oglanjyk bar dünýä gelipdir. Äzalarda bar. Şodan ses eden bolsa, ses edip ölen bolsa, onda näme etmeli şoňa bilýäňmi? At-da dakmaly. Şo suratynda gosul bermeli, kefen geýdirmeli. Onsoň ol ulak adam şeýle gapdalynda lähät edilýär-ä. Şo suratynda eýni bir kamyl ynsan ýalak şo suratynda gömmeklik gerek. Üç ýagdaý boldy şeýle bir bölek et, bir bölek eti näme? Şo suratynda el takylan çukura gömüp gaýtýarsyň hiç zat ýok. Äza jewaryhlardan bar ses etmäpdir. Ölüp dünýä gelipdir oňa oňa-da hiç zat ýok ýagny o-da şo bir bölek et namaz okylmaýar, ata dakylmaýar, jynaza okylmaýar. Şo el takylan gömüp gaýtmaly. Emma ses eden bolsa ýaňky üç ýagdaý orta gelýär. Aýally oglan bir gürrüňini aýdaýyn. Aýally oglan eken şolardan bir bölek et gelipdir. Ýöne bara hem hiç bir äza jawarih belli däl. El, aýak, göz, gulak diýip belli däl. Ýöne bölek et gelipdir. Kortaj edipdirler. Şol hokmy haýzyň hokmy bolýar-da. Haýz. Ýene 10 gün. Ol şo suratny kortaj edipdir, haýsy bir ýagdaý orta gelipdir. Oglan düşüpdir-de, bir bölek et hiç zat ýok indi. Şol 10 gün bara hem şo suratynda öz gününi bellär. Ýene-de aňyrdan bara şo suratynda gelip dursa, 10 günden soň gosl edip-de şo suratynda namaz zadyny okar inşallah taala. Ol aýally bolar hem ki, oglan çykyp dünýä gelipdir, äzalary zatlary bar, ölüp dünýä gelipdir. Ol näme? Nifas çekmeli. Şo 40 gün, 2 40 gün özünde on jüdägene hökümler bardy, şeý dämi? Şol nifasy çekmeklik gerek. Käsine gelip biter bärde 40 günden bärde-de halas bolýan eken, gürrüň başga bir gürrüň. Oň gürrüň beter kän bolýar. Hop, baraýly. Başga kim musulman dogan kim gelebiljek bolsa. Salam bermän geldiň. Waleýkim salam we rahmetullahi we berekatuh. Gel gyzym. Waleýkim salam. Gyzym geldiňmi? Berekella. Hop. Oraya geçelim. Dizi ýalandyr. Bar. Salam aleýkum. Salam aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum salam we rahmetullah. Sag aman otyrsyňmy? Hawa, Hudaýa şükür. Ýagşymy hal ahwal? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jan Ýakup senmiň? Hawa, hawa. Allah Taala uzak bersin. Allah Taala uzak bersin. Awaz alnypdyrsyň beter. Beter gawy. Sünnete mutabak bolsaň oladyrlaýar hemişe. Hawa şeýle. Öwrülip geldiňmi yzyňa? Bolýa Allah ýaranyň. Jan Ýakup jan işiň boldumy? Soraň bolsa aýda. Aga birnäçe täze sowalyň bar ene. Birnäçe indi walla biz türkmen sährada da görýäs, ýöne arada bar şu jüre. Hawa. Meselen namaz okyjakda indi. Onam birnäçelerimiz indi meselem sigara duçar bolupdyrlar, ýa magatly duçar bolupdyrlar. Onam şu täret kylanlaryndan soram täredi kylýarlar, täret kylyp el-aýagyny süwüp arassalap, namaza wagt bar-da indi. Şo taýda sigar otlaýarlar. Şol näme dogrumy şo? Sen täret kyldyňda. Dehretine zyýany ýok. Dehretine zyýany ýok. Oň indi günäligine şek ýok. Ýöne dehretine zyýany ýok. Hä, boldy. Hop. Birde şu ýerde işleýän ýerimiz äňe saat bir hal-halçyda işleýäs-da. Gelin ferşdatda işleýäs. Onam şol aňyrdan syfaryş gelýä, syfaryşy. Syfaryş gelýä şo gün ikindin ýa ertiri şola meselem interneti haryt etýärler-da biziň karhanamyzda işläp ýören ýerimizde interneti haryt etýärler. Hop. Onam şo gün ertir gelýär biz onam biz onam bir jaýymyz bar haýbaty namaz namaz okymana elhemdülillah işleýän ýaňky Karymyz-da musulman, her bir mutedeyyin adam. Elhamdülillah. Onam ibadet berýär namazyny ser wagt okymana. Ýöne aýtjak bolýanym bir öz jaýymyz bar, ýöne biz dört-bäş nefer, bäş-alty nefer namaz okaýan adam. Emelenäki bir wajyp, bize bardyr wajypmy ýa bilmeýän parzmy kim jemagat etmeli. Ýöne modýullary etdirmeýär. Syrada okutýar. Onam şonda biz bardyr bir-birimizi gözleşmäne wagt çekýär. Meselem, iki däne ýerimiz bar, namaz okymana her kim onda gidip okaýar, o biri onda okaýar. Bir üç sanamyzda şol syfaryş, syfaryşy halylaryň üstünde namaz okaýarys. Olar indi meselem, men diýýän-de, şu diýen bir gasby, meselem, bir jaý gasby hesap bolamyň? Şol ol haryt edilen zat. Başga biriniňki, biz onuň üstünde namaz okaýarys. Şoň hok näme diýjek soraşjak bolma aýa biz. Hawa şol adamlary ola bir zat barda şu atamanyň symyş bar ýene bir zat bar sen ýeri ýere kilýärde symyş bar bilýäň umumy suratynda şoňa bir ejaza bar goýun salan goýun salýar sygyr salan sygyr salýar peşew eden peşew etýär namaz okan namaz okýar muňa bir ejazy umumy bergili milletiň öz arasynda bir orf bar Onsoň sen aýtýan zadyň şo bir kyn boljak zada de. Bir kyn boljak zat de. Häzir şuny edilip duran bolsa, zat edilip duran bolsa bir şolaň arasynda öz bar zat bolsa, onda bir irat ýok. Oň şol halyň namaz okaýaňda soňram oň eýesine aýdyp bolýar diýen gürrüň ýokmy? Ýok, ol kimiňkiden bilemizakki. Ol meselem 50 däne, 60 däne doderse, gelin ferşt, onam şu gün gelip biz meselem montažyny işleýäs-da, meselem oturýas arkadan onam besse-belli iberýär. Şonda şu arada öýle namaz bolýar, birden şoň meselem, meselem heşdat derse diýip ismi alakydan namaz okýar. Şol şo onam ikindin-de şoň biriniň öýüne gitýär. Şoňa de Şonda meselem aýa bir kasbi ýerde okyp Ha bir zat edaň diýen eşdýäňmi? Adam adam parh etýä, her forum adam ba. Onsoň şony siz almana aýtjak bolup duraňyzda ikimsi aňry gitjekde. Şu öz namazlygyňda okyda dindar-da ýok bolsun-da gürrüň. Eşdýäňmi? O şeýtan. Gep-de ýok, gürrüň ýok. Öz namazlygyňda okaýaň. Şondan gowsy ýok. Hawa başa. Bir-de şu meselem şu taýda gezip ýörse, meselem şu haryçda ýa meselem laýyk ýerlerde, sekular ýerde, keşwerlerde meselem pygambarymyza ihanet edilýär. Ýa meselem ýaňky ýaňky jerýanda meselem bir bir sen welwele diýýäň-de. Jahan yslamda hususan-da Türkiýede bir welwele turdy, Kuran suzy bolanda nemede, Suwed, Suisidmi, suisidmi? Onam şon ýalak zada, meselem, bir pygambaryňa ýa Kurana şun ýalak, meselem, hettaki edilip dur. Şonda men şo tada heý hazyr bolsam, bir däne musulmanyň wezipesi näme şo tada? Şo tada bir Üýşmeleňligiň üstünden bolýan zatda, şu üýşmeleňlikde eger şerigat boýunça bir hiç kimiň hakyny depelemän, oň öýüni gurmany, ýene bir zat ýençmänjek sadaja bir elamy bar ahym şo torsunda bizary şo zadyny etmeklik bolýan bolsa, biz hetmi şoňa goşulyşmaklygymyz gerek. Üýşen adamlar Üýşen adamlar zulum edenak. Hiç kim öýüni ýerini gurdan hamana felsefe etdi. Şo da hamana suiside de bar bolsa. Ýene bir zaýda bar bolsa. Hop bir adam suiside şeýdipdir. Bulaň näme günäsi bar? Şo bir zulum etmänjek ýöne sadagi suratynda külli jahan yslamy bir elam etmeli biz. Öz gatyýetimizi bildirmeli. Zerur bizde şo suratynda dogry suratynda bolsa şoňa goşulyşyp-da kömekçi bolmak gerek inşallah. Olam bir Emir-san dogry sen aýtýaň ýöne bir biz şu wagt mesihiýet barda hakykaty mesihiýet bir şu wagt bir dini ki öňki meselen Hezreti Seýidina Isa getiren dini bir zamanada ýok. Bir dini bir dermanda mustehsin. Aslen bir özüni defa etmäne bir hiç ony çizi bir defa eden ne On şu şerait bilen biz ozuri diye biz dinimizi, biz peygamberimizi gowy görýäs. Şol wakunyş, şol wakunyşdan durup bolmaýar. Şo tada bir wezipe bar diýýän men. Bar, ýo zerur, hetmin, ýaňy aýtýan-a, wela dogry suratynda ezhar wujud etmeklik, eddaň sabyt etmeklik, şu hakganiýet bilen el-aýak galdyrypda bar ahim, haýsy bir täsir güzary boljak bolsa, elimizden nä suratynda gelýän bolsa hetmin goşulmaklyk gerek inşallah. Birde şu ahyrky hem bir meselen bir zehniýeti berk bar daş Türkiýede. Ene sahip dogry Türkiýede meselen bir forum häkilik bar. Ýöne men şuny öz görenim Allah şaýat eme görme köle boljak hop bir adam ýok. Meselen Erdoganyň berk tarif etýärler da. Erdogan 22 ýylyň içinde ýani bir Türkiýäni bir derejeye ýetirdi. Her 500 metrden ene sahip behtirin mesjitler bar. Gelendirsiň gelenlerdirsiň görendirsiň görenlerdirsiň. Bir zehniýeti berk bar. Engadar işi dine zähmet çekip, engadar ulamala towhidden, biz jumgalaryna gitýäs hemişe, Allah kasamdyr, men her iki jumgasyndan birini aňlaýan şulaň nagt dindardygyny. Nagt dindar şular. Bir şony aýtjak bolýan, birde şulaň zenanalar Allah bar ýerinde bir gadry hijaby bar, dogry sekularlara laýykly bidinlede bar. Eme meselem bir bir çup bilen hemmeni urup bolmaýar da. Erdogan öz işini etdi. Men ta onuň täsir temjit etjek. Men menzurum näme? Şol ýanak, şun ýanak gelip meselem hijaplylar şuna hatda borga da bar. Ýani biz Istanbulyň içinde gelip bersem misal Istanbulyň içinde ýani joz we seçar şähri turistiýe jahan şynakly şudur şuň içinde bu gadr Allah gasam Allah borgaly gelip türkmen zenanalary. Hatda kiçeräk onuň ýaşyna gyzlarda-da borga bar. Nagat owadan. Şon hijap diýen zat bir hijapdan şu wagt irad alýarlar-da Emir sahap. Hijapdan irad alaýak däl. Hijabyň felsefesiniň biri näme? Men zenanamy özümden çürim isleýän. Zenana erkegiň özi çürimsleýär. Hop bir mesele bilen bir gyýmeti zadym bar, dogry dogry dälmi? Gyýmatynda gyýmeti zadyny adamzat näme etýär şony gabatdan gabatda saklaýar, gowy ýerde saklaýar. Indi biziň indi şu bir aýtjak bolýanym zenanalarymyz gelýär, mysal menden şat gyň görüldi, men şuny haky aýtmak üçin pygamberem aýtdyr. Zereriňe-de bolsa men näme hakyňy aýt diýýär, haky aýt diýýär. Biziň şu wagt olam zenanalarymyz gelýär, ýöne men adyny tutjak özi bilen bileje geldim. Özi ykrar etdi, Allaha kasam berdi. Meni diýýär bir zenana 60 ýaşynda, özi hümmetli zenana, men bilen oturyp bile geldi. Bile oturamaz, bir otobusda geldik. Meni diýýär gabyr almaýar diýýär, özi şeý diýýär. Ärim-de haýýa hazir bar şu wagt, haýýa haýýatda diýýär, men adyny tutjak däl. A adyny tutany menden Gyň görjek zenana diýýär. Şol öz ykrary bolsa näme diýýär? Meni diýýär gabyr almaýar diýýär. Näme diýip diýýär? Men diýýär şuny öwrenipdirin şu işi diýýär, pulum-da kän, ehtiýajym-da ýok, arassa öz zenana, özüm-de arassa diýýär. Ýöne diýýär, namähremim bilen gelýär diýýär. Onam şu zenanlaryň birnäçeleri başy täessuf-a, bärik şu merden geçenlerinden soňra Allah şaýat adam birnäçe zatlar bolýar, aglaýar. Gelişýän zat däl biziň türkmenlerimize. Şuny aýtjak boldum Gulada. Boldy inşallah. Bir raýat etsinler oglum. Ýok biziň Başagaý millet milletleri dinden diýanatdan öwrenipdirler. Ulamalar gygyryp otyr. Gulak asýarlar. Emma biziň ulama beýle ulamalarymyz gygyryp otyr hijapdan. Biziň zenanlarymyz oňa nemeden gulak asanak. Bir Adam öljek. Ulamalaň ulamalaň aýtýan kebine gulak asylmaýanyň elleti türkmen il arasynda azalypdyr näme diýip olgu de köpsi görelde de hejapdan gürrüň berýä özi oluň men malahym bir adyny aýdyp durmaýyn bir ýerik men malahym häki gitdim bir ymam juma ýanyna gitdim da bir ýokarrakda onşa şol gawy gürrüň berýä öz jumgadan özi ymam jumga Emma görsem barasyny sorap öz hanyma hejabyny görýärsiň, mährem namährem ýok. Menem a hony aýtdym men. Bak sen gawy gürrüň berýäň, amalyň bilen kebiň jur gelenak. Şo sebäp bolýar türkmen ilatyda köp zat aýdylman galýar. Aýtsa-da näme etdi, özüniňki näme diýerler. Muşkil, muşkil ştada gynansak. Boldy Ýakup jan. Enaýy, birje şuny aýtjak, enaýy enaýy zenanalar bar, ýagny ahyryn sistem maşyn. Behtirin maşyn tutaly behtirin maşyn münýär millet. Şoň içinde zenanalar otyr. Musulman zenana otyr. Şu maşynyň içinde dany hijaby kamil. Fakat borgasy ýok. Hijaby kamil. Şuny ýanak bolsun biziň zenanamyzda ölmeli walla billa Allanyň öňünde hazir bolmaly. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Biziňki de esere delsuzy Emir sahib. Başga bir gasty ýok. Jazakumullah. Essalamu aleýkum. Salam we rahmetullahi we berekatuh. Bagan musulman doganlarym, ýani aýdylýan gürrüň bir dogry gürrüň da bilýän. Şu wagtky hijap meselesi biziň özümizden çüri. Seň zenanaň seňki, meň zenanam meňki. Seň zenanaň owadanlygy seňki, meň zenanam owadanlygy meňki. Näme diýip halk ony gözlemeli? Halk bar ahym şo suratynda oň gapdalyndan Ýok ýok gümänine girmeli. Bu bir diýanatdan başga bir namys etmeli zat. Emma gynansakda bu zatlar düşündirilmäpdir kän, kän aýdylmapdyr dogrusy. Aýdylsa-da ýaňky aýdanym, özleri olguda köpüsi. Oň şo taýdan kän mana hem ýere siňe, bir aýdylan kän siňmeýäniň elleti şo. Hop, ýene bir sorag. Sorag şi bitkoiniň üstüne. Ärz bar, ärzi hakyky bar. Ärzi digital bar. Ärze şo mana dolar bardyr, ýuro bardyr, manat bardyr. Şu başdaky ýurtlaryň mana hem pullaryna ärz diýilýär-de. Olary sen alsaň, saklasaň öýüňde, ýa häzir alyp satyp duň, alyp satyp duň, dest-be-dest, nesýesi ýok. Dest-be-dest satyp dursuň, munda hiç bir irat ýok. Başdaky ýurtlaryň ärzini, pullaryny, manatdyr, dolardyr, ýene bir zatdyr, şulary satyn alyp-da, özüň saklap-da ýaşadan kün işiň şi, alyp satanyň, munda bir hiç irat ýok, dest-bi-dest öz gawanyna görä. Emma äzi dijital näme bolýar? Dijital ile hop dijitaly-da, ýagny bir bir puly waky iş tada barmy, bar diýip bolmaýar. Onsoň bi köpüsi şu kuille bar-da kuille, bitkoin, muhtelif kuille bar, Bonýada şu bitkoin. Ozam şu hakynda ulamalar öňräkden bäri tapawut raý tapygylygy hulasa dogry diýen içinde ýok däl. Dogry däl diýende-de kän. Ozam men ýamaşjadan şuňa tahkyk etdim. Şol awalky gürrüňde men aýtdym aga dogry diýen-de bar, dogry däl diýen-de bar. Siz ýöne hulasa istihara okyň etjek bolsaňyz-da diýdim. Emma şo fetwa şo üýtgegli musulman dogan Ýani barahym şi ummat yslamyň köpsi şuňa dogry däl diýip durlar. Mufti Tagydyr, başgaky Darul Ulum ýaňky dariftalary, zatlary şuny musulman doganlam dogry däl diýip aýtýarlar. Şo näme diýip bir puly wagy ýok ýani. Sen gelýärsiň barahym şu belem bolsun haýsy biri bolsun. Ezar howiyet etýärler senden, tarap kim bellidi. Näformlygy bellidi. Nirde oturan palan ýerde diýe. Başga aýdanyna ynanýarsyň. Haýygaty barmy ýokmy, onda bir isbat etmeklik kyn. Bar bar diýeýli indi. Gelin ezan howýet etdiň. Hop. Sen şuňa sermaýaguzary etýärsiň. Sen pul guýýarsyň on million, ýüz million, 200 million. On dolary tebdil etýärsiň. Arada wasytalar bar. Fakat saňa signal berýärler, bir satyn alýaň, satýaň. Satyn alýaň, satýaň. Peýda-da bar, ortada zerer-de bar. Oň şu surata musulman dogan bir puly wagyý, arz-e wagyý şu arada ýok bolanlygy derekli, şuňa ulamalaryň köpüsi najaýyz diýip aýtýarlar, men owalky aýdan kesim şu eden tahkygymdy, şony öwrüp alýan, şuňa dogry däl diýip aýtýarlar, şundan el çekmeli, näme edipdirsiň şu wagta çenli, beripdirsiň, hawa, be nähili öwrüp yzyna alypdyr şu suratynda, kul enşalla halas bolmaklyk şuňa, Musulmançylygyň manasy hem bir, aňry başga şäýinde bir gerekli zadyň biri musulmanda boldy. Ýene bir sorag, sorag saça reňk gurmaklyk zenanalaňky. Diňe mähreminden çürim bolsa, öz adamsyndan çürim bolsa, halka köketmese, hiç bir irat ýok. Näme reňk gursun, haýsy bir reňk gursun. Do reňk gursa, do reňk gursun, fark etmeýär musulman doganlarym. Haýsy bir suratynda ejazasy bar, muşkili ýok, ýöne barahym diňe öz mähreminden çürim bolmaly, halkyň öňünde bolmaklygy dogry däl ýöne. Bu taýdan başga gelibiljek barmy bir göreýli, näçe nefer tagaza beripdir. Men bir ýylyň hasap edip goýaýyn gelibilse. Başga ýazgyly soraglardan depede galan zat barmy? Ýok. Olarda aýtyp berdim elhamdülillah. Hawa, bir gürrüň başlady. Dykgat musulman oglan bolýar. Nika gyýmaklygyň hakynda soradylar. Nikada näçe zat gerekli öz nowunda. Bir nika kamyl boljak bolsa owal ene-atasynyň razyçylygy gerek, beter möhüm zat. Ene-atasy narza bolsa, nika gyýan adama şuny gyýmaklygy dogry däl. Ene-atasynyň razylygy gerek. Ondan soram yzyndan bir hutba okylýar, sünnet tertipde. Om iri arada ijaba kabul diýilýär. Erkekden heleýden söz alynýar, är heleý bolmaklyga, ahyrdan-da bir haýyr-doga edilýär. Haýsy bir nikada şu dört zat bolsa, şo nika bir arassa, owadan nika bolýar. Owalasa näme ene-atasynyň razylygy. Wagty ki meni ahun bilip dun, ke şi wesledike boljak bolup du, şi ene-atasy razy de, şiň yzy kepli, gürrüňli, dawaly, meni ahuny nika gyýmaklyga ejaza ýok. Pes onda owalasa ene-atasynyň razyçylygy gerekli. Ikilenjiden hotba okylýa, hotba okylman nika gyýylsa, şonda bereket ýok diýen gürrüň bar. Hotba okyldymy hawa, ijaba kabul ikitarapdan söz alynýar, ärheleý bolmaklygy ebedi, ýagny şu dünýede bar wagtyna çenli hemişeki, we ahyrda näme edilýär? Haýyr-doga edilýär. Haýsy bir nikada şu dört zat bolsa, näme etmek gerek? Şol nika beter bir owadan suratda bolýar diýip-de hökm etmeklik gerek. Otam awratyň ene razylygy belli boldumy hawa, otam şol hotbany okaýarsyň, Nahmeduhu we nesta'inuhu we nestagfiruhu we na'uzu billahi min şururi enfusina we min seyyiati a'malina men yehdihillahu fela mudilla leh we men yudlilhu fela hadiye leh we eşhedü en la ilahe illallahu wahdehu la şerike leh we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Soňram aýaty Kurany okaýarsyň, 102-nji aýat Sure-i Ali Imranda gelýändir, Ýa eýýühellezine âmenüttekullaha hakka tukatihi we la temutunne illa we entum muslimun. Soňram ýene bir aýat okaýarsyň, Sure-i Nisaň awwalky aýaty, Ýa eýýühennâsüttekû rabbekumüllezî halakakum min nefsin wâhide we halaka minhâ zewjeha we bethe minhumâ rijâlen kesîren we nisâ'a wettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Soňram-da ýetmişlenji aýat, 71-nji aýat Sure-i Ýaňky Ahzapda okaýarsyň, Ýa eýýühellezine âmenüttekullaha we kulu kawlen sedida ýuslih lekum a'malekum we ýagfir lekum zunubakum we men ýuti'illaha we rasulehu fekad faze fewzen azima. Iki ýerde hadys okaýarsyň. Kalen Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem, En-nikahu min sunneti. Bu bir hadys. We kale eýden diýen başlarda. Şoň yzyndaky başga bir hadys. We kale eýden, Femen ragibe an sunneti feleýse minni. Pygamberimiz nikah etmeklik meniň sünnetim diýipdir. O bir hadysda näme diýýär? Her kim meniň sünnetimi ýüz öwürse, feleýse minni, meň ummatymda söýýänim däl diýipdir musulman doganlarym. Onam soram ijaby kabul gelýär. Farezen hamana. Damadyň ady Muhammet, familiýa Rezaýy dakaýlan. Dädesiniň ady Ahmat, muňa-da Rezaýy dakaýdy. Aýallygynyň ady Merýem, muňa-da Rezaýy dakaýyn familiýasyna, dädesiniň ady Gurbangeldi, muňa-da Rezaýy dakaýyn. Bir hanwady Rezaýydan, familiýa Rezaýy, şolar nika etmek bolýar. Onam ahun aga şular soraýar, Hamana agaý Muhammet Rezaýy, Ahmet Rezaýyň ogly, aýa sen Hamana Gurbangeldiň gyzyny, ki Merýem bolsun, ýa forma aýdýar, Merýem Rezaýy Gurbangeldiň gyzyny öz nebsiň üçin, agzy daýymydan çürim, belli edilen mähremiň, ýa belli edilen mähriň gybalynda diýýär-de. Ol agyr mähir bellenen bolsa. Ýok, ýogsa-da at tutsaň-da bolýar. Palança mähriň gybalyna, sen aý öz wujudyňa şuny aýal suratynda alyp ýaşamaklyga sen şony nika etmeklige kabul etýärsiňmi? Özüňe jübtlemeklige kabul etýärsiňmi? Özüň şu bilen hemişe ýaşamaklygy kabul etýärmi? Muhtelif elfazda bolýar, fark etmeýär. Şol ijap kabul diýilýär. Kabul etýärsiňmi? Damat men kabul etdim diýmeli oturyp. Kabul etjek, ýok bu dogry däl. Şoňa men ýok, kabul etdim diýme, şo kabul etdim diýme. Soňra aýallar ondan soralýar. Bally Merýem Rezaýy, Gurbangeldi Rezaýyň gyzy, aýa sen öz wujudyňy şo belli edilen mähriň gybalyna, ýa palança mähriýaň gybalyna, inäniki Muhammet Rezaýy, Ahmet Rezaýyň ogluna, aýa öz wujudyňy şoňa jübtleýärsiňmi? Şo bilen hemişe ýaşamaklyga sen razymyň? Şuňa men muhtelif elfazda aýdylýar. O-da hawa men razy, Men şu torsy aýtsa, şo torsy näme bolýar? Jübtlediňmi? Jübtledim, özüň jübtledim, jübtledim diýer ýok-da. Muhtelif elfazdan sabyt bolýar. Şo suratynda bolýar nika. Käwagtlar bolýar, gyz oglanyň özi ýok. Ýa şo suratynda damadyň özi ýok. Arada barahym wekilde bolýar. Şo suratynda barahym şoňa nika edilýär. Soňramda el galdyrypda doga edilýär ki, Allahümme ellif beýnehuma kema ellefte beýne Ademe we Hawa. Ýa Allah, şularyň arasyna sen barahym ulfet bir Bir agzybirlik okla, hemçinaniki Adam ata bilen Hawa enemiziň manasynyň arasynda agzybirlik okladyň, hemçinaniki Muhammet Mustafa aleyhisselam bilen Hezreti Aýşaň arasynda bir agzybirlik okladyň, hemçinaniki Hezreti Ibrahim aleyhisselam bilen Hezreti Saraň arasynda agzybirlik okladyň, şuparym, hemçinaniki Hezreti Ali radyýallahu anhu bilen Bibi Fatymaň agzybirlik okladyň diýip, şu suratny ýa Allah, şuňa bereket ber, oglan uşaklar salahy ber diýip, haýsy bir haýyr-doga edip-de şu suratny ahyrda şu suratny turup gaýtmaklyk, we nikadan soramda gury hurma we gury hurma. Şeýle barmaklaryň arasyny şeýle pytratda şeýle pagş etmeklik şuda bir mustahapbatdan kitapda sünnetde gelen zat her kim edip bilse gowy zat ýok onda näme her kim şirin ýerler daý eder şo suratynda şol bir nikah kamyl boljak bolsa ýaňky suratynda şo suratynda bolmaklygy gerek. Tadan tagaza eden oglanlar bar. Men ýaňda hak etdim, gelebilmedi ýöne. Ýene göreýli. Iki nefer guraýyn. Iner eken. Ýazgylary gözläýin. Jazakumullah. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň soragynyň biri şeýki haram heýwalla bar, hulasa şol ýolbarsdyr, alaja gaplaňdyr, hyrsdyr, tilkidir, hamyndan peýdalanmaklyk bolýan zat. Eý bermeli ýa-da arassalanýar, indi naryň gabygy bilendir, duz bilendir, şo suratynda bolsa, ol halallanýar, onda hiç bir irat ýok musulman. Hop, başga-da gözleýän sorag. Hatmy tählili aýtdyk. Hop. Bu tada musulman doganlaryň biri Ehdaý Ozywdan sorapdyrlar. Ozyw hamana biri öljek bolýar, şoň galbyny birine ehda etýärler, berýärler. Ýa şoňa meňzeş külliýetini berýärler. Dykgat ediň o-da iki ölüm bar-da. Bir ölüm mergi şer'i, şerigat taýdan şoňa Öldi diýmeli. Bir bolýa ýok, bärdäki bir şu elfazy ýadyma düşmän dur. Bir hamana mergi merzi diýýär-de, ölen zady ýok şerigat boýunça, ýöne hereketsiz ýatyr, nefes çekip ýatyr. Bul adamy kyn almak dogry däl. Şer'en, şer'en ölen bolmaly. Şer'en ölmese ýöne mergi merzi bolmaklygy bilen ýatmaklygy bilen ol adam öldi hesap edilmeýär we şondan baryp şu suratynda oň ozbuny Hudaý saklasyn öldürmeli bolýar adam Hudaý saklasyn. Şu suratynda ol dogry däl musulman dogan. Bärki suratynda bolsa hiç bir aýyp ýok. Hä, ol munda aýdaýyn o-da, eger ehýan hamana ferezen men ölüpdirin. Men ölemde ölmäkäm özüme wesýet edipdirin. Aga, men öldüm, öldüm aga. Azam oňa maňa berjek bolsaň beräň. Munda hiç bir irat ýok. Men ölemden soňram oglan uşagym bar. Hawa, muňa-da ejaza bersene, munda-da hiç bir irat ýok musulman. Ejaza bar ýene şeýtmek. İnşallah, inşallah doga et diýipdir. Hany kimden gatanýamak? Doga eder inşallah taala. Tada musulman doganymyz diýipdir ki men jaý saljak. Kanuny jaý salmaly. Lata ol döwletiň öz kagyz bazylary bar, zatlary bar. Men ony etjek diýipdir-de. Allahym saljak, soň jerime berjek diýipdir-de. Döwletiň öz kanunynda şeýle bir zat bar-da. Näpem rahat bolsaňyz, şoparym ediň. Hop. Tada musulman doganyň biri Arazaýdan gürrüň berseň diýipdirler. Arazaýyň gürrüňi owal berilgili. Sen ýaňky meň apparatyma şu wagt girseňiz, filtr çekende gerekýär, sadaja Ramazan ursaň nagadar gürrüňler getirer. Ýaňky instagramyň özünde-de bir puşa bardyr, mahsus şol Arazaýyň hakyndaky gürrüňde. Şolary özüňiz gulak asyp başarsyňyz inşallah taala. Osam ýene bir sorag sorapdyr, bir adam arak içende aýa şoň 40 gün ini haram bolýamy? Ýok musulman dogan bu kep dogry däl. Bir adam arak içse şoň günäsi şoparym bir günä ki şo 40 günläp şol adamyň okaýan namazyň sogaby berilmeýär. Namaz okaýar. Sogap ýok şonda. Şije ulakan günäkärçilik şu. Oňam bir gözüňe döneniň biri gelipdi arak içipdir, muň ahun eşitdi 40 gün okaýsaň namazyň sogaby ýok. Sogaby ýok bolsa men okaýjak ýa-da diýipdi. Binamaz bir adam şu dünýeden gitse musulman doganlar. Ol adam imanly gitmeli ýa. Iblis aleýhüllagna Adam ata sežde etmäni Hudaýyň gapyndan kowuldy. Bu güne bäş wagt Hudaýa başyny egmän ýa. Binamaz bir adam dünýeden gitse musulman dogan, ol imanly gitmeli. Oňa gaty çekilmeklik gerek ýani. Hop, ehdaýy ozubda aýtdyk. Bir oglan gelsin, birin hasgary etsin. Özi hotba okadyn, ýok, dogry dälmi Sumat? Sen hasgariýa bararsyň, adam ýaljak. Hawa, ene-atam ryzaýaty geler orta, hotbany başga biri okaýar. Hotbany başga biri okaýar, oňa gapdalyna şaýat hem gerek musulman dogan. Ýagny nikah gürrüňini men biraz ýadymdan çykypdyr aýaly. Şo nika gyýlanda azyndan az iki nefer şaýat hetmi bolmaly. Ýogsam dogry däl ýagny. Inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Aýt, aýtmaklyk ýadymdan çykypdyr. Hop, soraglama bar men. Ýene bir sorag musulman doganlarymyzyň aýdan gürrüňi şu, Ahun aga, teleke atlary üýtgetmeli diýip aýtdyň. Hawa, Abdurrasul, Maşatberdi, Taganberdi, şuňa meňzeş bar atlar bar-da bilýäňmi? Muhammetberdi, şul atlar yslamy at däl. Üýtgetmeklik gerek. Hop, üýtgetmeli bolsa, näme üýtgetmeli? Atlaryň içinde iň gowusy näme? Allah Tagalanyň atlarynyň içinde, ýagny Rahim, Hudaý Tagalaň 99 ady bar-da, Huwallahu allazi. La ilahe illa huwer-Rahman, Er-Rahim, Melik, Kuddus, Es-Selam, Mu'min, Muheýmin, El-Aziz, El-Jebbar, El-Mutekebbir, El-Halyk. Ine Hudaýyň atlary bar. Başda Hudaý Tagalaň şu atlarynyň içinde, şol 99 adyň içinde şuny bilmeli ki, näs sanagyny bendelere dakmaklyk bidun abd dogry däl. Düşündirip bilýärmi o-da? Şu Allah Tagalaň atlarynyň içinde 99 däne at bar diýýärse, Şoň içine näseni atma, hetmi şo onda abyt getirmeli. Başda şol Allatalaň öz atlaryny dakmaklyk gawy. Hamana bolsa bir adama Rahman diýip bolmaýar, hetmi Abdurrahman diýmeli. Düşündirip bilýärmi? Bir adama Kuddus diýip bolmaýar, hetmi Abdulkuddus diýmeli. Kuddus diýen hemme aýypdan arassa diýip aýtdyk. Rahman diýen hemme kişiye ýagşylyk ýetip dur diýip ýetip dur diýip aýtdyk-da. Onam şoň hakda men öňünde abyt getirmeklik gerek. Soram täzeläýin, jogaby diýemsoň owadanlap bereýin we-de Alla at dakmaly bolsa, awal bolsa Allatalaň öz atlaryny şony abd bilen bileje aýtmaklyk. Abdul Azim, Abdul Kerim, Abdul Rahman, Abdul Azim, Abdul Şakur, Abdul Gafur, Abdul şoň bilen şu atlary ahyryn getirýärsiň, abd bilen getirýärsiň. We şu atlaryň içinde-de iň Hudaý Tagalaň aňrybaş gawy görýän ady bize Abdullah, bir-de Abdurrahman. Allanyň bendesi, Rahmanyň bendesi. Hudaý Tagalaň öz atlarynyň içinde iň ki aňrybaş söýgüli at-da şu iki däne at, Abdullah we Abdurrahman. Başgalara daksaň-da, olar-da öz fazyletli, sogaby öz jaýynda, gawulygy öz jaýynda. Onsoň, ýaňky Allah Tagalaň atlarynyň içinde hamana bir adam Rahim diý, Kerim diý, Şekur diý, aman şo bir Rahim, saňa diýsem Rahim, şoňa meňzeş Rahim başga atlar bar Hudaý Tagalaň aýdanlaryndan başga. Olary abtsyz-da aýtsaň bolýar, ýöne gawusy näme? Abt bilen aýtmak. Ondan bärde pygambarlaryň adyny aýtmaklyk. Ondan bärde sahabalaryň adyny aýtmaklyk. Ondan bärde tabein ulamalaryň adyny dakmaklyk. We atda asyl manany gözlemeli. Mana dogry çyksa, başga bir milletden-de at dakanyň, şo Ybraýym aleyhisselam hop biziň milletimizden däl-de, Başga bir hamana kowumdan diýen ýalak. Oňa aýtjak bolan a manasyny bilmän bilen pygamber sallam şol pygamberiň adyda şoň gawulygy belli. Şo suratynda bar o atlary inşallah islah etmeklik gerek. We şo atlarda göze dykgat etmeli şo atlary kamyl tutmaly. Ta iliň arasynda kamyl tutulsyn öýdäkiler gawy görüp barşyna şony gysgaltmasy bar, ýonmasy bar, ertirki gün şo başga bir at bolup çykýar. Oň ady Muhsenmiş diýip ony Masan edipdirler. Muhsen nirde, Masan nirde bilýäňmi? Oň şolary ýormaly, ýagny inçeltmeli, ýonmaly diýip aýtjak bolýan-da. Dogry şu öýde hamana ady Muhammet Ýusufmy, Muhammet Ýusuf tapmaly. Abdurrahman şony eý şol awdallap tutmaly. Muhammet Selim hawa. Muhammet Rahimmi? Şony awdallap öýdäkiler näform tutsalar, millet-de näme etýär şo form at tutýar musulman doganlar. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şi, men seň Türkiýäň ýer titremesinde ýer titredi diýýär. Mende Türkmenistançy diýipdir. Onsoň şo turdan doganym şo taýda öldi. We şu zatda gömdüm Allah tagala rahmet salsyn. Indi o taýdan diýýär ene-atam gelip ta gabyr zara zyýarata gelip başlajak ýaly. Şoň gumundan äkitmeklik ejaza barmy? Ýok musulman doganlarym beýle bir zat ejaza ýok. Gumundan näme peýda bar? Ýatan adam ýaty, ýatan ýeri ýagşy bolsun. Ene-ataň gelibilse hop zyýarat eder, ullakan sogap. Ýok, oturan ýerinde-de şolaň haýyr-dogasy ýetjek. Şopar mana hem haýyr-hesenatlary etjek. Şerigat boýunça şo suratynda yzynda haýyr-hesenat etseňiz, doga etseňiz, şo kefaýat etýär. O gumuny beýle alyp gitmek şerigat boýunça bi äslen dogry däl musulman dogan. Bu çyndan bir günäkärçilik. Bir musulman doganymda sorag şu bolagly, Men aýalymy hor edemak diýipdir. Iýer, içer, geýer hemme zat tekmil. Ýöne aýalym daşa çykaramak diýipdir. Aýa men günäkärmi diýip soraýar. Dykgat ediň musulman doganlar, Aýal daşary çykarmasyzlyk, teleke toýa iberemaklyk bolsa dogry. Ýas aýy 40 ýyl millet bar heleýle. Heleýleň aýda barmaklyk dogry däl. Soňra bular ýol düşende tilhumyny bir apra aýtmaly. Şoňa ibermeýän bolsa dogry. Teleke bazara ibermeýän bolsa, şoňa meňzeş zatlar ibermeýän bolsa beter gawy etýär, oňarýar, çyn gaýratly adam şu. Emma ýok. Ene görjek, atasyny görjek, gawy hemsaýa bilen gatnaşjak, gawy ýerik barjak, gitjek, geljek, o zatlardan çyny çykarmasyzlyk, oňa ejaza ýok, o taýda-da günäkär bolýar. Enesini görmäne, atasyny görmäne, hula adamçylykdyr, özüň bilen oglan guşuň hol jeňňele alyp gitmeklik, hulasa, şo suratynda halwatrak ýere baryp-da, ara perde goýup-da, näçe hanabada bolup, içer maşgala ýagdaý bolup gitseňiz-de, ola aňyrda, biz bärde, şo bolma hoşluk etmeklik, zat musulman dogan, munda hiç bir aýyp-irat ýok, ýöne şerigaty raýat etmeklik gerek ýöne. Bir soragda Asin Kuta, gysga-da ýaňky, gysga köýnek bilen, ýeňi gysga köýnek bilen. namaz okymak dogrumy? Gadym kitaplarda gelen zat dogry däl diýip gelýär. Indi ondan bärde şu wagt Darül-Iftaň fetwasyny men dagyk galyben ýadyma şu Darül-Ifta goşduň fetwasy şuňa şuny fetwa berildi. Haýsy bir egin-başy kesen şol egin-baş bilen myhmançylyga gitmäne utanmaýaň. Myhmanyň öňünden çykmada utanmaýaň, şo bilen namaz okymaklygyň irady ýok. Emma şu wagt jawan oglanlar gysga köýnek geýip ýörler, ýeň gysga. Toýa-da şo bilen barýar, ýasa-da şo bilen barýar. Hiç bir utanç ýok, zat ýok dämi? Pes şo bilen hem namaz okymaklygyň irady ýok. Öýde şeýle bir egin-baş bilen namaz okymaly, ki sen mymanyň öňünde näme, çykyp başarar ýaly musulman dogan. Şo suratda onuň irady ýok ýaly. Bir soragda şi, düýäniň aýagynyň ýiligini biliňe dakmaklyk nämeden çyryp, zenana oglana bolanak diýip. Düýäniň aýagynyň ýiligini zenanaň biline dakýarlar diýýä, nämeden çyryp, oglan bolanak diýip, oglan bolýan şekilli. Eger göze şu aýdylan tertip, şu buýrulan zat tebipleňki bolsa, bir çyn tebip Çyn bir doktor şuny tejwiz etdi, şunda peýda bar diýip, şony dakýan bolsa, onda bir aýp ýok. Bu bir doktorçynyň gürrüňi, bir tebipçiniň gürrüňi. Munda irat ýok. Ýok, bu ýöne geler-geçer gürrüň bolsa, zat bolsa, onda beýtmeklik dogry däl. Öwde Arazaý bar. Arazaý bolanda musulman dogan sorag şu bolagly ki men gusul maňa wajyp bolupdyr. Osam telällik-de iýdim, indi daň atjak bolup dur, men seni gusl edemak. Aýa, gusl maňa wajyp bola-bola, türkmen bir agyzny iýeni haram diýýär-dä. Gusl maňa wajyp bola-bola, men seni guslum ýok, araza niýet etmekligiň dogrumy? Hawa, dogry. Hiç bir irat ýok. Hawa, şodan arazaňy niýet etýärsiň, onsoň soňra bilen gusluňy etýärsiň, soňra namazyňy okaýarsyň. Munda hiç bir irat ýok musulman dogan. Ýene-de bir sorag. Ki, arak içip ölen adam. Arak içipdir, porsyp ölüpdir. Aýa şoňa gosul bermelimi? Dykgat ediň özä, bir adam ady musulman bolsa, haýsy bir günäkärçilik bilen ölen bolsa, şo eýni başdaky adamda ýalyk şony ýuwmaklyk, kefellemeklik, şo suratynda jynaza namazy kymaklyk bize bir borç. Elbetde, şoparyn bir erbet teleke ýagdaýda ölen adamlary Şolary bir obaň bir ulakan tagtyrlary bar, şol okymaly däl. Bir kiçeräk mollalar zatlara şolary okytmaklyk gerek. Hawa. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şu bolar. Şe men elim geç tutdum diýýär-de. Eli döwlüpdir. Fark etmeýär, aýagy döwlen bolsun. Men dehretim, goslum näce bolýar diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym, haýsy bir ýeri Seňkiden dähretde ýuwmalymyşsyň, ýuwup bilmändiň, ony geç tutup dursuň. Ýa fark etmeýär, band orap dursuň. Gost etmeli bolup dursuň, aýagyňy geç tutup dursuň, butaňy geç tutup dursuň, näme etmeli bolýar? Şon ýalak ýagdaýda eger mana şuny hamana şutaňy geç tutup dursuň-da, butaňy bähini ýuwaýarsyň. Muňa işi ýagşy, galan ýerini ýuwaýarsyň. Butaňy geç ýerine şeýle eliň özüň şeýtýärsiň. Ýa bant pişi edipdirsiň, bärlerini ýuwýarsyň eteklerini, pitasyny şeýleje eliň şeýle akynam ölme dolaýarsyň. Şu gadar boldy. Emma gusl etjek bolsaň, gusl etjek bolsaň gyn nandy. Hamana şudan şeýle geç tutdursyň, gusl etseň-de bir seň üstüňe guýupdy. Mundan-da giripdi, ondan-da çyksa çykamady. Janyňa zerer boljak şeýle bilseň, Ýol oýnamaly bolýar. Ştada hem muşemme geýdirip, plastik geýdirip, gaw gaýymlap gost etmeli. Ýok, asyl boljak däl bolsa Hudaý saklasyn. Dil tarapy bar, birinden tutupdyrlar. Birinden daňypdyrlar-da. Indi munda öyle edip boljak ýa. O suratynda şol adamlara teýemmum etmeklige ejaza bar musulman doganlarym. Teýemmum etýärler, ö tertibi bilen. O şo suratynda bar ahym şol şoň hem gusly bolýar, hem-de dähreti bolýar. Men gusuldan üçin teýemmum etdim. Dähreti üçin ýa teýemmum etdim. Ýok, şo gusuldan üçin teýemmum etdim, şol boldy musulman doganlar. Ahyrky sorag ki maňa ýazgy suratynda öňde du tarap diýe men arada tutýan diýýär. Ýöne musigy gulak asýan diýýär. Saz gulak asýan. Ne form bolar diýipdir. Musulman dogan dykgat ediň öze, haýsy bir adam namaz okyp diýe, şu musigy günah kebire bula. Ulakan günäkärçilik. Hom olary terk etmeklik gerek. Ol ot bilen suwy bile üýşürmek şapur-da şubur, şapur-da şubur, haýsy ýeňse ýeňe almaly gardaş. Onam haýsy musulman dogan siz adam bir mubtala bolup dursaňyz, öwrenişipdirsiňiz, zat edipdirsiňiz, başda hetmin namazyňy okyň, Namaza gaýym duruň, Ýaradanyň özüne ýalbaryň, Ýa Alla, meň ýüregim şundan tawy, oň ýerine Kuran gulak asyň. Awadan surutla bar, awadan goşgula bar, awadan okaýarlar ahym. Olarda bir irat ýok-da. Goşgy okaýarlar, awadan ses bilen bilýäňmi? Surut okaýarlar. Şolaryň ýerine şony ýerine getirmeklik, Kurany ýerine getirmeklik, o zatlardan gaty göwrä çekmeklik. Şoňa görä-de, dykgat et, biziň musulmançylygymyz geň zat-da. Dükdere barýas, dükder her näme diýse, näme diýip diýemzok. Gam tutupdyr kesmeli bolýa. Kalbyňy kesmeli bolýa. Külýäňi aýyrmaly bolýa. Munyň beýtmeli bolýa. Näme etse bolýa. Näme diýip? Dükder aýtdy diýýär-de. Men şu dinimize gerek galanda pygamberimize soraýar şony. Pygamber şo haram diýipdir, näme diýip? Näme diýipligi ýok, pygamber aýdypdyr. Näme diýip haramlygyny aýdypdyr. Ýürekde munafykçylyk döretýär diýýär. Aýdym, saz, gyjak, dutar, gitar hemmesi bir tohum ýürekde munafykçylyk döretýär diýýär. Kim aýdypdyr? Pygamberimiz aýdypdyr-da. Käwagtlar diýýär, Amalam gaty aýtýar, ba, menki öjügimden edem aky, men şu ýazylanyny aýtýan, gözüňe degdi, maňa näme ahym. Sen namaz okyp, gyjak gulak asaňda näme, maňa jübim zat girjek bolup durmy, girmejek bolup durmy. Sen öz günüň, öz gaýgyň, öz kyýamatyň, menem şeýle. Sorap dursuňyz, men kitapdakini aýtýan, musulman dogan. Maňa gezek galsa bar ahym, Bir maňa parh edenak arada o bir ýaňky muddeýany fezaý mejazy bir şöbhe döretdiler ahym amanallahu nauzubille Ymam Azamy jenneti diýmeýä gaty jenneti diýenak diýip bilýäňmi? O men olara diýdim da babajan maňa gezek gany bar ahym Ferowna jenneti bolsun aga maňa näme? Menden kemeljek bolup durma näme? Hudaý tagala Ferowny bagyşlasyn jenneti etsin menden kemeljek bolup durnak Ymam Azam jenneti bolmasa kim jenneti bolmaly ahym? Biz her bir imanly geçen adama jenneti diýeris. Olar Ymam Azam rahmetullahi aleýh. O ýerde fakat bir bähsi ilmidi. Ki gatyýet bar, gatyýetiň gürrüňi. O şoň üstünde gürrüň ki ýokup bar bir ýokup gykyçyk etdiler bilýäňmi? Allah towfyk bersin olarda. Men düýnüň güni bir sorady da sen men Allahym bilen näme muşkiliň bar? Men hiç muşkilim ýok. Men muşkilim ýok. Bir hiç ondan. Muşkil ola döretdiler. Men öňki adam. Men öňki sözüm, öňki imanym, öňki akydam, öňki beren gürrüňim, öňki beren tälim Hiç üýtgän ýeri ýok dämi? Üýtgän ýeri ýok musulman doganlar. Men şöňki adam, ola muşkil tapdylar. Gabryň başyndan baryp doga et diýseň bolýa. Ýene bir zat, kitabyny täsip edipdir. Gelsinle, sabyt etsinler. Dost dost mamla ras. Üç aýlap ussatlar maňa sabyr et diýdiler. Ketdim durdum sabyr etdim. Indiki sabyt etme boldy şeýdemi? Gitsinler sabyt etsinler. Sabyt bar ahym hiç wagt edip başarmarlar. Düýn gün Moşe sabyň ýanyna bardym. Moşe Halil şahyň Ýanyna bardym. Allah Taala rahmatyna salsyn hemmejigimizi, soňumyzy iman etsin, istigamet bersin, sihhet afiýet bersin. Şo irräk sikde edeni, ondan bärde ýene meniçilik zatlyk. O gün baramda Murşid sahyp şi Abdylla ahun tagtyndaky şi eden işlerini soraýar, nä form boldy, näce boldy. Men ussat diýdim, bir ýalan gürrüňleri orta okdular diýdim. Ýalanyň diýdim, dawamy ýokda diýdim. Ýatyşdylar indi diýdim. Murşid sahyp kefiň yzyndan, men kefimden yzyndan bir owadan zat aýtdy. Köp aýdan zatlar-da owadan. Ki duruk dawam nedare, sedakat zewal nedare diýipdir. Duruk dawam nedare. Ýalan aldasaň yzy çykýar. Sedakat zewal nedare diýip. Dogrulyk hiç ýitip gitmez musulman dogan. Dogry ozar egri azar. Ve kana hakkan aleyna nasrul mu'minin. Allah Teala biziň boýnumyza diýipdir, Hudaý Teala öz boýnuna wajyp aýlandyrypdyr. Men mu'min adamlary çyn men diýip berenleri Allah men nusrat etjek diýipdir musulman dogan. Ondan gara gaýgymyz şu bolmaly ki biz Hudaýa görä bolmaklygy alada etmeli. Geljek adam gelmeklige delil tapýar. Gitjek adam da gitmek üçin delil tapýar. Giden adam hala ýoly, geljek adam da inene kem ýol musulman dogan. Men adam işirmegiň yzynda däl, hiç bir zat kastym ýok elhamdülillah we minne. Men iki zada beter gaýym bolasym gelýär. Birä niýetime, yhlasyma habardar bolmaly men, bir-de ahlagyma. Bir adam ýeke bar hem şu iki zada gaýym bolsa, ol adam ýeke gitýär, ol pygamberden ökräk gidipdirler, men kim ahym. Pygamber aleyhisselam ganymat bölüp duran, bilýän ganymat bölüp durka. Aňyrdan biri gapdaldan gelip, ýa Muhammed, owa, edalat raýat et diýen ha gelip. Pygamber şeýle gözläpdir, men edalat raýat kim etjek diýipdir diýýär. Soňra şoň hakyny aýypdyr, men görýän şul adamyň wujudyndan bir tereke adamlar çykjak diýipdir. Soňra hawaryjyň başlyklary bar, şolardan çykyp şol şondan önüp ösen bolupdyr Hudaý saklasyn. Ondan şeýle musulman doganlarym bolsa, men hiç kim bilen muşkilim ýok, hatda şu ýaňky gürrüňde, heniz-de sadaja gürrüň, 19 däne töhmet urdular. 19 däne töhmeti gitsin-de getirseler, men-ä töhmet diýen agam. Ileri kim şu meň kitabym, şu kitabyň içinde haýsy bir gürrüň ýalňyş bolsa, Darül-Ifta fetwa bersin, Hafyz Ýolbaşda ýalňyşypdyr diýsin, men şony üýtgetmesem, millete-de aýtmasam, ony sen näme diýseň diý aga. Meň kitap pygamberiň kitaby däl ol, meň kitabym. Ýüzde-ýüz şunda muşkil bardyr. Ýalňyş bardyr. Men kasam içip aýtýan Hudaý Tagalaň zatyna. Hiç bir kitaby ýok ki şonda ýalňyş bolmasyn. Welew ki şu Ymam Azamyň kitaby-da bolar. Hudaý Tagalaň özi Kuranda şony aýdypdyr-da. Welew kâne min indi gaýrillah lewejedu fihi ihtilafen kesira. Haýsy bir kitap Allah tarapyndan aşyp bolmasa, adamdan ýazan bolsa, zerur şonda ýalňyşlyk bardyr diýer ahyry. Ýöne gynansak-da, ähli haka gaty bir zerbe urdular-da. Allah da towfyk bersin. Ha, düýnüň günde biri ýaraşaňyzda bolmaýam diýdi. Mende gürrüň ýok men diýdim. Ýaraşjak bolsaň näme, men gidip indi baryp gabryň başyndan, eý falany sen maňa doga et diýseň bolýar diýip aýdýan. Men ýekeje ölerin giderin, beýle bir zady millete tälim bermerin. Şu sünnetde ýok-da. Dogry biri bir zat diýipdir, teferrüt edipdir. 100 alym bolsa 99-y beýläk, biri beýläk. Kimiňkä fetwa bererin men? Darülifta goş fetwa berende, şoňkyny kabul etmäni ýaraşmaklyk eger meň hak-hukuky şahsym bolsa, mende muşkil ýok. Emma bu hak-hukuky şahsy däl, bu diniň gürrüňi. Men eger ýaraşmakçy bolup gelip bar men kitaba töhmet urdular, maňa tährif etdi diýip, gelsinler sabyt etsinler, ýogsam-da kepini öwrüp alsynlar. Ýogsam bu zada musulman dogan, bu ýaraşmaklyk bu haky nahak etmek bolar ahym. Hop, bu tazyny tazyny bir gözläýin. Galan zat barmy? Musulman doganlarym ýazypdyrlar. Hop. Näme ekenem. Tählilini aýtdyk. Bu tada ýazgyly başga zat ýok. Bu tada geljek men diýipdir adam musulman doganlarym. Musam ýazgyly gurup gördüm gelibilmediňiz. Bu tada Omid Garinjik ha seni gurdum bir tarap dagy. Ýani klik etdim üstüne gelip bolmady. Ha bu tada da Milat Hatemi ýazgyly. Ha bildim Sana, ýagny muny imtihan etdim bolmady. Bagyşlaň. Hop suratynda ýaňkyny men gurman galardym ä ýalançy bolamaýyn şu Milat Hatimi diýýände guranmyka diýip bir gurup göreýli gelibilýärmi. Ýa Rabbel Alemin. Sagat näçe boldy? Sekiz ýarymda başladyk alhamdulillah. Hawa, ondan geçipdir-de. Bir sagat ýarymdan da geçipdir şeýle. Hop, bu musulman dogan gelmedi. Hop, feýlen bolýar. Maňa da haýyr doga ediň. Doga edeliň Hudaý Taala. Istigamat bersin, sadagat bersin, ahlak bersin. Doga edeliň şundan imanly gideliň inşallah. Bäş ýurt dünýede kime galypdyr bilýäň? Sewen sewer, Söýen söýer. Pygamberleň-de güni şu bolupdyr. Fakat şu yhlasymyz, ahlagymyza habardar bolaýlyk. Galan Ýaradanyň özi näme etse, öz bendesi, öz kitaby, öz şerigatdyr. Jazakumullah. Esselamu aleýkum we rahmetullah.